Salam ekranda onlar. Geçerse edilirler. Öňüňe bereket, ömrüňize bereket. Şu gün ýaraklylykka terwet basmarlaya. Zordan özüme geldim diýdim boljak. Ýöne şu gün gysgaja geçjek. Gepleşige şoň üçin aýplaşmaň. Ýa-da özüňiz alyp barsaňyz mendiňe galan zatlaryna seretjek. Şu günkü temamyz diktatora garşy näme ýeňiş kazanmaly. Umuman şu görüş diýilýän, iş edýät diýilýän zatlardan hakykatdanam ilwin bähwitli netije almak üçin, gowy netije almak üçin, maksady etmek üçin näme etmeli? Inha diktator we diktatoryň hyzmatkarlary, ýallaklary, ýalýagalary ýeken biziň aktivistlerimizi hiç soňuny gaýgarman meýdana çykan näme bolsa bolsun nire baryp degse soňu diýip çykan aktivistlerimizi burujundan şular ýaly ilki orady Moskwada erdadet gördüler ýöne öňünden oradyň özüm bize habar beren soň halkara gurmalar bilen sazlaşykly hereket eden soň oraz aslında Türkmenistany berilmeli, oraz halat edildi. Ne şol orazda, oraz wakasyna utulanlar, şonda ýeňilenler azady eýdip Türkmenistana akitdiler. Akitmeýi başardylar, şeýdip anha olar deňeden etdiler hasaby özlerine görä. Soň diktator muň bilen kanaatlanmady. Utmaly idiler we şeýlelikde wepa çopan tuturlar. Wepa çopan bilen baglanşyklar nähili şu wagt nähili ýagdaýda nire gelini o zatlaram aýdan ýöne ilki bilen bir gysgazyk video öz reklamamyza tanıdyşmyza seredelim. Azadyň taýýarlan introsy, reklamasy şu. Mehmanda onlar azada azatlyk dileýär. Şu pursatdan peýdalanyp adam ýatladyk. Görüldü be. Salam alaykum Döwlet Baýhan geçýärsi diýär. Salam. Indi bugünkü gepleşik näme barada mehmanda onlar? Bugünkü gönýaýlym Türkmenim kanalynyň täze etaba geçmedinden öňkü iň soňky gepleşigi. Şu wagtçany dowam edip gelýän görnüşdäki iň soňky gepleşik. Şu gepleşikden soň köp zat ýütkär. Esasanam iň ýetgemeli adam biriň plan idi ya plan tüýsli ya plany şeýle plany beýle özara çekeleşikler, özara
dawa, jenjele, uruş, söwüş. Soňky 2 ýylda gören bolsaňyz diktator ýatdan çykdy. Öz nefsine, öz menmenligine, öz şolar ýaly emosiýalaryna erk edip bilmeýänler hamala halka diktatora görüşde, diktatora garşy görüşde kömek edip bilýärjek ýaly. Her kim her ýyl rolu oýnady şu wagt eşendi. Kimin kim digem inni bilnýär. 2 ýyllap o oýun oýnadylar. Şoň üçin inni Türkmenim kanaly, Döwlet Baýhan we hak bileleşiginiň içindäki eňin neslerimiz hemmesi şu gep gurrunlardan, gıýbatlardan, özara söwüş, uruş, jenjele şu zatlardan biz çekilýär. Biz mundan soň bar güýjimizi, bar mümkinçiligimizi diktaturany, diktatory ýeňmeň uğruna gönükdirmek isleýär. Şu wagtda biz goranışdadyk. Goranyş pozisiýasyndadyk. Diktatorluk bilen görüşde. Mundan soň eger biz ýeňiş kazanjak bolsak, garşylyklaýyn hüjüme, aýrytlaýjy hüjüme geçmeli. Edil Gyzyl Oguz, Karamanogly, Beýik Atatürk'ün Sakarya'da aýrytlaýjy, garşylyklaýyn hüjüme geçişi ýaly. Bolmasa ýeňiş gelenok. Maňa da nädip geçmeli? Bu zatlar barada da biz aýratyn gurrun ederiz. Ýöne ilki bilen men gurruňa wepan ýagdaýy bilen baglanşykly başlajak bolýan. Inni wepa 10 ýerine tutuldy. 10 kişine giýişlik öýüne getirilip başgalasy bilen töwereginde dosiýalar bilen görüşdirildi. Gerek zatlaryny aldylar. Wepa gitdi. Wepa gönümel Ankara'ya gidildi. Wepa Ankara'da. Inni hökümetiň tarapdarlary, hökümetiň belki de işgärleri bilenmek ýazýarlar, sesi berýärler, video berýärler. İçinde söwünç bolan amma, söwünç ýöne medeni ýagdaýda bolanlar amma, medeni ýagdaýdaklara men sag bolsun aýdýan. Söwünýänlere, söwünç ele zat neme diýenlere de özü Allah tapşyrýan. Olaň öz negatiwi, öz zaty, hapasy zaty barbar özüne gidýär. Şu durmuş şeýle hata. Indi şeýle bir şol hökümetiň tarapyndan kılan wepa bilen baglanşykly aýdýan şeýle bir zady bar. Indi siz şuňa özüňiz nähil baha berýäňiz? Men şu hökümetiň adamlarynyň ýa-da Türkmenistandaky Haramda Berdimuhammedow diktatorlyk rejiminiň tarapyny tutýandan, Türkmenistanda hemme zat gülalawlyk diýenne şu öňe sürýän tezisini, şu aýdýan zadyny men nähili nemeçegim bilenmok. Dogrusyny aýtsam, şoňa nähili düşünjegimi ýa şoň bilen baglanşyk nähili karar berjegimi bilenmok. Şoň üçin aslında dolu taýýarlygam gutormanly täze etaba geçiş üçin ýöne şu täze etaba geçýändigimi men şu gün elan etmek istedim. Näme üçin? Şu wepa bilen baglanşykly diktatorlygyň tarapdarlarynyň aýdýan zatlary gaty geň şu zatlara düşünüp bilmän, ondan soňra bu topor dürlü gruplardaky adamlar näme edip berenleri belli däl bolan soň şu zatlara düşünüp bilmän soň şu gıýbatlaň, gep gurrunlaň, uruş töwüşlaň içinden çekilmeliň karara geldik biz. Ine iň ýöne köýje bir mysal bereýin size.
Azat İshakow'y alyp gitdiler Türkmenistana, Türkmen awada eltdiler. O taýda etçeğini etdiler we soň zindana taşladylar Azaty. Azat bilen baglanşyklan bur topar dezinformasiýa, bur topar ýalan urun, hatda robot kanallarda, orsça gürleýän, türkçe gürleýän robot kanallarda da bur topar ýalan urunlar çykdy. Oňdaşyndan şu gün bir tanış bir habary berdi. Azatlyk radiosynyň orsça sahypasynda bir täsin zatlar görüň berilýär. Bu şahatlyk Şeýhyýewiň bu Istanbullakylary urdurdy diýilýär, olaň açarnaly, goşunaly, olarly bularly. Sokuşluk. Kimin kime hyzmat edip bereni, kimin kimden pul alyp näme edip bereni belli däl. Ýöne şuň rozy şol Farhat diýilýände jogap berer, sebäbi söz haky dogdy. Farhada men hiç ýyl jogap berjek gel, ýöne men bir zat aýtjak, Farhat bilen baglanşykly. Siz nähili gözüňizde ululdaýan bolsaňyz, şahatlyk Şeýhyýewi. Farhadyň oýnajak bolýan oýny. Farhadyň rejim tarapyndan alýan gollawnyň millionuna birem şahatlyk Şeýhyýewde ýok. Muny wagt görkezler. Hiç zat diýjek gel başga. Wagt görkezler, görersiňiz. Ine neferedin hakyky troll, hakyky mankur. Gep gıýwaty seni diýen elinde hiç zat ýok, gep edip çatda oturanmak sen ýaly. Sen pikiriňe garşy pikir çyksa derrew söwünýän, men hiç ýyly söwünenmek. Sen meni başga biri bilen çalışýan, sana ýallaklyk edýän kommentde ömrüň uzak bolsun. Hamala hemme zady bilýän ýaly hondan märsi bolup. Siz bilýäňiz hemme zady. Siz gawat gelen bilen ýatyp durýaňyz. Siziň käbäňiz, hudaýyňyz, hiç tadyňyz belli däl. Siz sıçyp suwadyňyz şu meýdançany, görüş meýdançasyny. Gaýdyp oppozisiýa aktivistik bolma ýaly etjek bolýaňyz. Siz özüňizi hödürläp bilersiňiz, özüňizi satyp bilersiňiz, galamyňyzy her zadyňy satyp bilersiňiz. Ýöne halky watany satsaňyz, oňa da düşünmeýäňiz. Gepe düşünmeýän adama näde gep düşündirmeli ine. Näme diýe hamala hemme zady bilýän ýaly hondan närsi bolup, aslynda bilýän zadyň ýok, bar bilýänje zadyň gep goýýar. Wagt görkezler kimin kimdigini, şu wada seni kimin näme edip bereni belli, bilmeýän bolsaňyz men edip biljek zadym ýok. Aňyňyz şular ýalaka bir gyt bolsa, kelläňiz işlemeýän bolsa, hakykatlary görüp, seljerip, şoňa düşünüp bilmeýän bolsaňyz men edip biljek zadym ýok. Inni ýene bir gaty täsin waka boldy. Olam Oğul Nur Çaryeva, men Olga diýesim gelen o. Orsa hyzmat edýärmi ýa, orsmy ýa näme? Näme üçin Olga Çaryeva diýilýär? Men şoňa düşünem. Men öz nemem diýip biler. Men şonu şeýle gowurýan diýip biler. Ýöne adaty bir watandaşyň bir türkmeniň özüne ors adyny ýakışdyrma gelişiksiz. Başgalarynyň hem şoňa şeýle diýmesi gelişiksiz. Eýýäm şu taýda görüşüň ruhu bozulýar. Mukaddesligi bozulýar şu taýda. Hemme adam kiçijik uçgundan başlaýar. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Inni bu taýyny geçeli. Şol Oğul Nur Çaryeva bilen radagamy ýa çemenöremi bilenmek bir gol ýygynyň çyk petisiýa taýarlapdyrlar. 100 adam gol çeksin diýip. Ýok man öz adyny bermeler, bermäge gerek ýok. Ýöne şo taý gol çeksen bolýar görünüşini.
100 adam diýip häzir bilenmok näçe şol ýöne 72 döýdýän meň bilen 72 boldumy ýa menden öň 72 dimi bilenmok. Inni soraýan men adamlardan, tanış bilişlerden, zatlardan näme üçin şol gol ýygynyň çyga şolary ýalaky gol çekmediňi sebäbi men köpüsiniň e-mailini, zadyny bilýän. Ondan näme? Oğulnur çary we guramaçy. Şoň üçin. Azat ýatdan çykdy. Azat bir wagt ýatdan çykdy. Azady wagtsyna gedek gazy azady bar haram öldürýän. Diň azady däl bütün aktivistleri. O taýda näme ediljek bolýar? Kim näme edenler şonu etsin? Kim nähili bolsa şo bolsun? Öz aýagyndan asalan okmy? Her kim öz günäsini çeken okmy? Ýürege düşdüňiz aý bara, baryňyz bir melaik bolluňyzda, molla bolluňyzda hemmeňiz arassaja. Galan adamlaryň hemmesi günäkär, hemmesi hakykat aýsaňam gep goýýar. Ine diýdiň bar düşünjeňiz şu. Inni alat dile bağlançykly 100 goly berip bilmeýän şu watandaşlardan siz diktatorlyk bilen görüşde netije kazanmaga garaşýarmy? Siz onan ýalňyş zadyň boljagyny, hakykatdan da mehruman dolanlar. Edilirler gadyrdan tomoşaçylar. Göze görünüp dur. Ýok şoň gurnaýandan çemenmişin, almadaňam nemesi barmyşyn. Ol ýaşylyň toparmyşyn, omuşyn, bumuşyn, şolaň reklamasymyşyn, şolar şu temany reklam üçin ulanýarmyşyn. Inni azada peýdasy barmy şu zady? Bar. Azadyň ady näçe köp ýerde çyksa, gaýtalansa gowmy? Gowy. Onu size näme? Oğlunur çary wagyny törüň alyp gelin etjekmi? Ya çemeni, ya almrady. Mi düşünemek bara. Olar bilen alyp bermedik nämeňiz bolup bilýär? Köpüňizem tanaňyz o şol adamlar. Bize tökmed atýan, bize söwýän, bize hüjüm edýänlerem tanan ok bizi. Iň meşhur soragym sen näme etdiň şu wagt içinde sen hiç da edem. Biz Türkmen halkyna hyzmat etdik metbuatda, hem telewideniyede hem radioda. Şol atlary görülmeýän bolsaň, şol atlary seljermeýän bolsaň, hem gözüň görmeýän bolsaň, hem görüpçülükden görmeýän bolsaň, söze gerek ýok. Sözü köpeldip uzaldyp oturmaga gerek ýok. Ini ýönekeje mysalyny haşy. Azat Ishakow mysaly. Ýönekeje mysal. Orad barada aýdym oturjakka. Oradyň meselesini iki bölünüňiz. İki däl köp ýere bölünüňiz. Orady ekstremist edip goýduňyz. Bilim, menem ekstremist etdiňiz. Men Türkiýede uguldum. Türkiýede meni tanaýan syýasatçylar, alymlar, jurnalistler kim boldy ýönekej halkdan, kimi baryp şolara döwlet baýan ekstremist mi diýseňiz bara, niresi bilen güljegiň men bilenmok. Şular ýalaky samsyk gurrunlar etdiňiz. Iň soňunda siziň bu samsyk gurrunlaryňyz näme bolup bilýärmi? Ina şu hökümetiň tarapdarlarynyň, hökümetiniň yallaklarynyň elinde tutaryk boldy. Inni WPA bilen baglanşykly geçenki gepleşikde maglumat berenmeden soň aýagarlygyna hökümetiň adamlary, rejimiň, diktatorlygyň tarapdarlary aýagarlygyna seti berýär, video berýänmi, ýazýanmy, aýagarlygyna doğru şolardan. Şolaň aladasyna seredýän, bir tarapdan olardan gelýän materiala seredýän, biram şu aktivistlere arka çıkmaly, çıkmagyna garaşýan adamlama seredýän, deňeşdirer ýaly däl. Rejimiň, diktatorlygyň tarapdarlarynyň edýän zadynyň agramy aşakda. Beýlekiler ýokardadyr. Bir zat diýenem bolsa kiçi dillen berdi. Onuň şular ýalaky ýagdaýda nädip
utanman özüňizi biz göreşýäs, ya biz aktivist, ya biz aktivistliği gollaýas, ya şular alakadar diýäňiz utanman, men şoňa düşünüp bilemmi? Rejimiň, diktatorlygyň tarapdarlarynyň aýdýan zatlary şu. Hawa bir wepany ekstremizmde aýplaýar. Az adam ekstremizmde aýplaýar. Ora adam ekstremizmde aýplaýar. Sebäbi sizin aktivist diýen adamlaryňyzyň özü biziň elimize hemme zady taýýarlap berdi. Fundamenti şul aýplamaň düýbüni kimler tutdy? Sizin aktivistleriniz etdi. Şoň üçin biz Türkiýe, Türkmenistandaky diktatorlyk rejimi Türkiýe iýeren aktivistler bilen baglanyşykly. Pikir etmäň, diňe bu wepa bilen baglanyşykly. Bur topar adamyň adyma. Bur topar adamyň watandaşyň adyma. Şo taýda da çeşme hökümünde, suwutnama, fakt, material hökümünde YouTube kanallaryna edilen çıkışlar, şo gepleşikler görkezilýär. On arasynda gyýyskazyk bir gyýyskazyk videolar, her hil edip nemeler, videolar olara çenli goýulgy şoň arasynda. Ine sizin şu gadeçenni göreşýäs, iş edýäs, onu edýäs, mını edýäs diýip aslında eden zadyňyz şu. Wepany tutturdyňyz, berekellah. Bar gaýratyňyzam görkeziň. Wepady ýanmerçek. Göreli. Hakikat ýeňämi? Ya tökmek yalan ýeňämi? Görür. Ki istat edip bilmeseňiz, gysmaly ýeriňizi gysyň. Inni wepa azada, orada we aktivist bolup biläjek adamlara çenni hemmesine şu günah ýönkelen ekstremizm, terrorçuluk. Bular terrorçulukly hereket bilen Türkmenistany gana çaýkajak bolýar. Bular Türkmenistany hökümet agdarlyşy etjek bolýar. Bular biziň daşary ýurtlardaky, Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky wekilhanalaryna ýan berjek bolýar we bu topardatlar ýygynyň dowam edip gidýär. Şuloň şeýle aýplama, taýýarlamagyna da iň gowy kömek beren, şoň fundamentini, şoň esaslaryny hemme zadyny etip berenem şu meşhur gahrman aktivistlerimiz, şu aktivistlerin gollawçylary, bilemok, çapakçylary, çepekçileri, nämeçileri bilemok. Ine balgynyňyza batdyňyzmy? Oraz tap gidýärdi Türkmenistana. Azat gitti. Azat elden gitti. Azat üçin başgaça göreşmeli. Wepa, Hudaýa şükür, wagtynda wepa bilen baglanşykly ähli gerekli maglumatlar alynýan edilmeli işler edildi. Ýöne inni mundan soňky ispisekdäki sanawda, gara sanawdaky watandaşlary bir el ýaly çörek üçin dawan adamyny Türkmenistandaky hostarlaryny eklejek bolup gören bir garna aç, bir garna dok watandaşlaryň näme güdäsi bar? Olaram gitmeli Türkmenistana. Burada edip, bir bahana tapıp, provokasiýa edip, öjükdirip, günäliň moduny bir günänem ýakyp balaram Türkmenistana eltmeli. Şu zatlaryň hemmesine, şu taýýarlyklaryň hemmesine sebäp bolanam. Şo iň öňde gyýgyrýan şerraýlar özüne aktivist, aslında bolar aktivist del, aktrist. Ýöne näme bolsa şo bolsun. Mundan soň şu iň soňky gepleşik. Şu taýda mundan soň näme meseleler şonu etsinler. Men tomoşaçylardan şu kanalyň günýä ilimini alyp barýan tesvirçilerinden hemmesinden haýyş edýän.
Allah üçün bütün öten geçenlerimiz ata-babalarımızın ruhları. Türkmenistan'ı hakikattan biz şu haramzadalardan, kezzaplardan, oğrulardan, yalançılardan, siyasi cemiyetçilik her hili küntülerden, virtual küntülerden eger hakikatdan hem arasalar bir geleceğiniz üçün hakikattan hem hiç hili gaýgy, şüphe bolmayan bir arasa döwlet, hökümet, sistema galyrmy isleýän bolsaňyz, şoňa da goşmak isleýän bolsaňyz, gaýrat edin bundan soň Türkmenim kanalyna. Plan diýipdir, plan edipdir, plana söýüpdir, plan şoňa jogap ber, muňa jogap ber, bereliň oňa jogap, muňa bereliň onu bu zatlar goýalyň. Men sizden haýyş edýär. Goýalyň. Eger gerek size ýetdi, eger goýmasaňyz gerek size ýetdi. Men şonu aýdaýyn. Gerek şu ýetdi. Indi staýda näme bir zat aýdyp geçsek. Bilip bilmän rejimiň daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň watandaşlary ulanmak, oýnamak ýaly maksatlaryna bilip bilmän, dilini tutup bilmän belki de gönümel şugulçylyk etmeýänem bolsa, aýlawly manada şol rejimiň adamlaryna aýtmalar zatlary ýetirýän zat edýän adamlar maňa da bir kürsü berseler, maňa da bir wezife berseler, etseler diýen watandaşlar size de duýduruş. Mundan soň hiç zat diýjekkä nämeňiz şonu edin. Şunu ýadyňyzdan çykarman. Türkmenistandaky diktatorlyk hökümetini ministrler nähili wezifesinden aýrylýar. Soň olaň ukwaly nähili bolýar. Siz ministrler ýaly ulu derejede, ulu möçberdäki talaňçylyklaň, korrupsiýaň, jenaýatlaň içine gatnaşyp bilýäňizmi? Gatnaşyp bilýän zok. Siz diňe oýnatky bolup bilýäňiz. Indi pikir edin. Şolar ýalaky ulu işlerde işler, arkasy bolup, togum tiýji bolup, şolar ýalaky iň soňunda öldürilýän bolsa, zyndana atylýan, zyndana çüýredilýän bolsa, siz pikir edýäňizmi? Men şunça aktivisti sataryn daşary ýurtlarda, şunça şugulçylyk ederin, şunça pul gazanlaryn, eýderin, beýderin, maşinalaryň, kwartiralaryň, Türkde galaryn, Rossiýada galaryn, Kiprda galaryn, ýa ýene bir ýurtda galaryn. Siz şunu pikir edýän bolsaňyz ýalňyş ýa. Sizem alýarlar. Näme üçin alýarlar bilýäňizmi? Birdan içip, çekip ýa ýene bir zat edip ygtyýaryňyz keýpe geçen wagty diliňizi tutup bilmän aýtmalar zady aýdarsyňyz diýip aýdaýmaňyz mümkin diýip olar sizem alýarlar. Şoň üçin diktatorlyk rejimine bilip bilmän, gönümün ýa-da aýlawly manada hyzmat edýän şeýdip ýalňyşýan watandaşlarymyz, aktivist bolsun, aktivist kim bolsa şo bolsun tapagy diýok. Gerek size de gelýär ýadyňyzdan çykarmak. Inni ýene bir zat. Kanadada oturan eşekçi ýa beýleki daşary ýurtlarda oturan owalky Türkmenistanyň watandaşlary. Häzir belki ýaşaýan ýurdunyň watandaşlygyny alanlar. Tapagy diýok. Sizem alýarlar. Ýadyňyzdan çykarma. Şu pulun hakikattan, wyjdandan, namusdan, adam hukuklarynyň mertebeden hemme zatdan üstün tutulup Hudaýdan hem ýokarda tutulýan yerlerine ýaşalar ýalaky adamlar bolýar. Ýaşalar ýalaky kuruklar bolýar. Şolar ýalaky korporasiýa ýene bir zat. Hökümetiň syýasaty bilen, hökümetiň nemesi bilen tapar baglanyşy ýok bu zatyň. Pully biznes gatnaşyklar çözer. Eger bir gün gözüňizi gara haltaň içinde, kelläňize geýtirilen
Qara haltaň içinde Türkmenistan'a ya Türkmenistan bilen bağlanşykly bir ýerde açmajak bolsaňyz, eger gezeňem aktivist awunyňam iň soňuna gelip ya iň soňuna ýakyn gelip sizlere diýremegini islemeýän bolsaňyz goýun. Bu hapaçylyklary inni goýun. Oýny inni goýun. Inni hakyky göreşe başlan. Göreşip bilýän bolsaňyz, başarýan bolsaňyz, başarmaýan bolsaňyz çekilin. Ya da hakikatin tarafı yalan sözleme. Halkı ağlatacak, halkı oynayacak bolman. Bu halk kimin kimden gowul ya. Şu adeçenli görüp gelýär da bu halk gow baha berebilýär. Şoň üçin inni täze etaba geçýäs. Biz bu gep gıywatlardan, gururunlardan, söwgüşlerden adana näme diýseňiz diýin. Cedelleşik şu bu. Hudaý haklasın, Hudaý haklasın. Soňky bir ay. Diňe soňky bir ay şey diýip bir anyň soňky bir aýda şu Türkmenistan bilen bağlanşykly taşarurtorda türkmenler bilen bağlanşykly videolar şey diýip alyp bir bara. Ýöne şeýle göz aýlan. Öňünden soňuna hiç teretme. Musurum şondan arassa. Musurdan peýda galanıp bolýar. Musurdan energiýa ýene zat täzeden gaýtadan işläp bolýar. O siziň bu poklaňyzy, siziň bu bolgusyzlyklaryňyzy gaýtadan hem işläp bolanok. Maksadyňyz näme? Sıçyp suwadyňyz da meýdançany. Şumu göre, şumu adamçylyk. Näme etjek bolýaňyz? Bolýa, kabul. Siz gaty beýik adamlar. Siz hemme zady bilýäňiz, hemme zady başarýaňyz, siz edýäňiz. Sizden başga hiç kim iştat edibilenok. Siz gaty beýik, siz adamyň üstünde, ýagşy zadan, peýgamberiň zadynyň üstünde. Siz adatdan naşary güýçlere, näme diýen, aýratynlyklara eýe kosmosdan zatdan, başga bir planetadan gelen zatlar siz. Bolmy? Siz hemmäňiz üstün. Söz yok. Başka näme diýin? Rozvayakka Alyansen studiya. Sesim geliyor mu Devlet? Rozvayakka. Sesim geliyor mu? O öyle sesin. Ben onu kaplarlar. İki ekrana näme üçin bagışa aýyplaşma. Şu ýylymda suratlar var. Şu protest maksatly şol suratlar. Şoň üçin şol suratlar gowy görünsin diýen. Ne ýöňem seret görşüler ýaly eden wagtyn känwer hatda adam okolanyp eger garşy bolmasaň Yo. görnüşde Kapalı yok. Geniş ekran. her sana söz berjek. Tejribeli grajdan aktivisti, şeýle-de habarçy, jurnalist Rozvay bugün näme üçin berdi. Iň soňky gepleşip bolansoň Farhat diýilýän men adresime bir zatlar aýtdy. Men jogap beremok. Geregi yok, meňle baglanşykly zatda. Ýöne Rozvayakka men jogap berjek diýdi. Rozvayakka söz hakyny ulanýar. Söwünmek, zat etmek yok. Ol şeýle-de belli. Olar söwünse-de biz söwünimiz yok. Häzir şu tesbirlere salam edin. Watandaşlar bilen soň söz hakyny saňa berýän Rozvayakka. Ondan soňam diktatora karşı az birlikte görüşmek için näme etmeli? Nähili ýeňiş kazanmaly? Nähili täsirli görüşmeli? Indi mundan soň näme etmeli? Bir gün gelip sizem alyp gitseler, ya size alyp gidýän çağlar, ya gelip size azar berýän çağlar, şu biri-birimiz bilen gemirşip ýöreligmi? Ýaly soraglara jogap. Indi sen pikir edýäňiz, Oraz ekranyň öňünde, azat ekranyň öňünde, wepa azat, wepada öňünde, we beýlekler ina öňünde, ekranyň öňünde bolanlar bar. We ekranyň arkasynda bolanlar bar. Bulan hiç tat bilen ara balanşy bolmaýan watandaşlar öýgiderli ýagdaýda bolýan ýurtlarynaky polisiýa tarapyndan ýygarlanýar.
Bizim vatandaşlarımız bir yere gidiyor, bir yerden geçip baraya polisiya jan ediyor. Näme iş yapıyorsun o taýda plany. Nahary mä barýan, ya bir tanşymyň ýanyna barýan, ya da şeýne geçip barýan, ya da düşledim, ya da awtobusda bir demdiňi alyp çaý çöregip, gazeroka da içip soň ýoluma dowam etjek. Şular ýaly ýagdaýlar bar Türkiýede. Ýöne bular çykyp aýdan ok, ya reyting bolsun, reklama bolsun, köpräk bir tomoşaçy prosmotrlat bolsun, bu zatlar aýdan ok bolar. Bizim aýtdyrmyz. Aýtman gaýtam şonu ýa. Gerekkä. Häzirki pursatda biz halkyň ruhuny götermeli. Başoy kalabok, salam aleykum, Farhat Durdy, kellesi çaşdymy döwletaga sizin üstüňizden ýalan ýaşyryk videolar goýýa, bu çynmy? Çyn. Men hökümetde arkam bolsa, men ony başga zatlar üçin ulanardym. Farhadyň ýaly arkam bolsa, başga zatlar üçin ulanardym. İlgün bähgidi üçin ulanardym. Görüş üçin ulanardym. Ýöne ol başga zatlar üçin ulanmagy saýlabarly, olam oň bilýän zady, biljek zady. Hiç kimin öz nemesine garşyp bilmeýär. Garazaglan Türkmeni, salam aleykum mehmany ilişler, salam oturmuşsunuz hemme. Döwlet işinleri taýjawap. Kemal Abrayev, salam Türkmen halkym taýjawap. Osman Tamsyk. Assalamu aleykum. Sağlygyňyz ýaşymy diýip açyrjan kän gowy duýmak özümi ýatyrdym, ýöne söz berdim diýip köp adama da söz berdim. Şu gün şu nemeler ýapylsyn isleýän. Dawa, jenjel, gep gürrüň hemmeti. Şu gün şu taýda şu ýapylsyn. Mundan soň täze etaba geçeliň. Wepa bilen balanşykly, azat bilen balanşykly. Onuň beýleki syýasat tutulary bilen balanşykly nirde nähili virtual alemde Zoom protest geçiriljekmi, ýa-ni näme etjekmi? Meselem Murat Gurbanowdan gaty garaşylmadyk kömek teklipleri geldi. Hakykatdan ham begenlerdi, buýsanlardy, ömrü zok bolsun, sag bolsun. Hem wepa bilen balanşykly, azat bilen balanşykly hiç ýyl gürrüňi ýok. Wepa bilen balanşykly edilmeli işler hemme de edildi. Wepaň ýagdaýy hemme zady gowy. Ýöne umumyň şu bolup duran zatlary, şu aktivist awyny, özara şu söwüşi, dawa, jenjeli hemme zady bir-bira aýyrmak üçin eger gerek bolsa şol Murat Gurbanow aktivist awyny durulmak, protest etmek, Azat Ishakowiçin, wepa, beýleki syýasat tutsalar we beýleki watandaşlar şular ýaly ýagdaýa düşmesin. Şoň üçin men şolaryň Zoom protestine gatnaşyp, başga nähili işleri bolsa hemmeden de gatnaşdyk. Men bu ýagşy niýetimi, agdywürlük üçin edýän hereketimi kim nireti bilen nähili düşünse şeýle düşünsün. Nähili baha berse şeýle baha bersin. Iň soňunda wagt görkezýär näme. Görürsiňiz mehriman doganlar. Şoň üçin gayrat edip sakawyň soňuna seredin. Batyrjan Tawol Özbegistandan Türkmen doganlarymyzdan Batyr görülbe hakykat ortada agam sen olary düşündirjek bolup alara galma, sagajak. Tawol dogry diýen döwletdi. Alili bilen. Başoy kalabok, Azat barada köp ýalan ýaşyklar çemen we nuru we direlişin kanallaryna aýtýan zatlaryny
dinleseňiz ýöne film gören ýaly azady çykarýarlar, olar şu wagt pul jemleýärler diýe biljekkä. Sesi yapıp çağırlar. Nime diýen? Ya doğru düşünmem mehkemede onu. Sesi yapıp dövle söýünýändir ötmen. Aydaýyn şonda. Jeremy, добрый вечер, дорогой, спасибо. Ajak Srome döwlet watandaşlar sizden Allamrat Rahimow 2020-nji ýylyň dekabr aýyndaky 69 we 70 belligi çykyşlarynyň her bir sözüni ünswer dinlemeňizi haýyş etýär. Netije çykaryň. Ýok, sag bol. Ömrüňiz ok bolsun. İslen nomeryň goý, islen bizi gazana ýanaşdyrma. Aleli wepa çykdy, bulara näme bolýar? Wepa bir ýyl bäri görünen nokta. Bu wepa şu zatlardan men çekilýän idi. Men bolamak bular ýaly kapaçyklara gara çekiljek diýdi, çekildi wepa. Ýöne wepa köp hakykat bilýär. Şoň üçin wepany azady almalydy, aljak bolurlar. Azady alırlar, ýöne wepany alyp bilmezler. Başoy kalawak döwlet siz bärde janyňyzy ýakyp düşündirýäňiz Farhat Çemen direliş türkmen kanallary olardyň pul bilen ýalan ýaşryk bilen kellesini zaýaladylar adamlar. Näme meseleler şonu etsin? Mena bizar boldum. Biziň hak bilelişimizdäkilerin bary bizar boldy. Sebäbi güljeňem belli däl, aglajaňam belli däl. Bir ağlanacak ýagdaýa gülesin gelýär, gülünjek ýagdaýa ağlasyň gelýär. Diktatorlaryň ýallaklarynyň, ýalýaglarynyň çekdirýän eziyeti ýetmeýän ýaly biram bular ýaly sokuşluklar, gepler, gıýbatlar, satyşlyklar, menmenlikler, bu zatlar artmaç. Garazoglan türkmen yüz eşeğin hamından galın gönü ağzına ak gelse, gara da gelse yağdırıp duran nadana cevap verdin ne, bermedin ne döwlet. Katı doğru. Kete atıp sıçradıp oturandan yolu devam etse doğru bolar. Hemme zat ortada. Katı doğru. Aleyli. Bugün bana satan ertir menem satar deyip ýok edýärler. Erkek ineşi. Şoň üçin bular pikir etmäň, siz olara hyzmat edýäs, pul gazanýas. Ya bir durmuş şertlemidi neme edýäs? Ýeňilleşdirýäs, ýa da onlaryň işe işe sokýas, eýle beýle ýok. Gerek size de gelýär. Sizi azatdan wepadan merwet edýärler, orazdan zatdan merwet edýärler sizi. Sebäbi azadyň, orazyň, wepaň tarapy belli. Ýöne adam satýanyň tarapy belli däl. Diňeňe, salamu alaykum döwlet aýdy salkym nusaýgala. Salamu alaykum inniki etawa geçeliň edilýärdi. Sazol. Kapre alyp barýan işleriňizde siňi Allah razy bolsun hemmämizden. Sazol. Diktatora görüşmek üçin onuň korkýan zadyny, ejid ýerini tapyp gysmaly, olam hakykat tokmak. Şoň üçin aýdýan hakykat aýtmaly. Hakykaty aýtsaň şolar ýatyp bilenok. Ursoň sökseň hiç zat olara hiç zat bolmaýar. Aýla akşam menne dünýä kanal sizde de şeýlemi? Menne doňýa kanal sizde şeýlemi? Ýok. Men doňýady görünmek, risk. Geçen gerek canlı ýaýyndan çykyp garaşdym, sen gitdiň. Näil ol, şol sepabat täden gelip bilýärdiň ýöne. Men garaşdym, gelmediň, ondan menem gitdim. Isleseň şu günem tepi bereýin, otur. Ýöne näil edeli. Canlı ýaýyndan çykanda nemetmedi ýaly bolmaly, gitmedi ýaly bolmaly. Seni bir ýaýyna alyp
bir salym oturduk, soň çykaraýyn. Soň neme ýapylaýanynda da, ýaýyn ýapylaýanynda da, ýaýlym ýapylaýanynda da çykmady ýaly. Belki şondan bolar geçen gerek bilemok. Garajowlan Ullokan haramy bir gezek dağdan kizicik halala kanaat edermi etmez. Risk yan kaydışmayalı edeli. Efe köp wagtdan bäri ýokduň. Salam. Saja ol. Inni Rozbaýakka söz senne. Sesini men açýan. Açtım. Gelen sesim. Sesim geliyor mu? Sende ses çıkanıyor bu herhalde. Men sana sözü berdim, mikrofonu yaptım. Sebäbi çağalar kapyny dipýä, kakýa, gıygırýa, sesler gelmesin. Düşünüklü Tanrı yapasını devlet. Söz verim için. Esselamu aleyküm. Kadirli ildeşler. Birazcık sesin uzaktan gelýär. Mikrofonu yakınlaştırıp bilseň, az gowy boljak. İnceler sesin. Bolly. Geliyor mu? Gelýär. Men öz mikrofonumy yapýan söz sende. Böyle. Esselamu aleyküm. Kadirli dinleyiciler, aziz vatandaşlar, mehruban adamlar. Ozarlan bizi dinleyeniz için, dinlemeye geleniz için size köp Tanrı yapasına diyen devlet semadı söz veririm için katılı minnettar. Aslında bugün ben sözüne ulatmana yetti deyip bu maksat bilen ben bäri ekranı çıkacak olup niyet edinemek. Yani benim asıl maksadım, niyetim şol azat, sakfa hem de Vefa Çopan'a azatlık dileyas deyip çıkmam maksadım bu. Ondan sonra şu an bugün ve bundan sonra ettik işlerinizin barsını şol azat, sakf hem de Vefa Çopan için elimizden geldiğini işlerin ehlisini hemmemiz bir etsek bir şol avtoriter diktatör rejimi gücüne dengelebiliriz deyip ben umut ettiğim hem fikir edeyim. Ondan da şerham has esası bizim her zaman ülüsümüzü vermeli zat şu diktatörün eline teslim edilen şu esası bir üstünde durmalı meselelerimizin bir yeri şu Azat İsakif ve ondan oğuldu şu ana şu suratta görüşünyalı Ünlüsak Umar Kuliyev yine bir yaşlılığımız var şu Palsa Kuçyan'ın duran onun adında bilemek adı kim şunun adı yaşlılığımızın kırada suratını koyup şu yaşlılığımızda bizim için esası gerekli adamlar. Diye bunlarda bir neçe adam var. Palsa Kuçyan'ın otururlar. Ananı yazdım. Kova. Onların hakkı Google ananı yazdım. Google için onun için de şu talep ediyat şuların bağının hakkını hukukunu ondan sonra benim şu çıkış edeceğimin esas sebebi şu günden sonra bu saatte sonra yine bir gezek şu bir şahsiyete bir cevap verecek yine bir sultnamalar esasında. Ondan sonra ben bunları ya tartışacak derdi edir şu kanalda bu kanalda olmasa da özüm yörete bir kanal açıp şu bütün sultnama videoları bile edecek, yayın edecekti. Başka ben söz atışı demedi oturacaktım. O şahsiyet bu arada durup geçsek şu yan yakında ben bir neşe işlerden kendi elimin değmedi. Şu terbiyelleri bana videonu koyuyordum öyle son Ballisa'da işte gören son videonu gördüm böyle esas yanıma geçti. Yine şu özünü ümü atıp duran şu dört gözlü ineğimiz var. İkimiz devlet Hindistan'ın Sumra dişkerleri bilen beylik. Yine bu taşarıyor dişkerleri bilen. Şoları dener bilemek mi? Bizim bir gün çıkışımız ama eyyem şu bir günde 3 video koyar yani emosya da öğrettim onda. Reaksiyon verdim ama ne oldu bilemek. Şolarla bizi denedip video koyuptur. Eyse o koyan videosunu ben nemeden yok. Kaytan ona Tanrı arkasına edecek. Keşke şolar yani Sumra dişkerlerin derecesine yetip bilsek ne yeten yani. Yöne şu tarzda belirlemeli bir zat var. Bizim birazcık cinsiyetimizi değiştirip götürecek o yerde.
şeyle propaganda yapacak orada karalama. Şimdi o da hem kime malum, o da ikimize de malum dinleyiciler. Bizim oğullar cinsiyetini değiştiren adamlarla hiç bir bağlanışımız yok. Mesela benim hevesime oğullar adamı da kimin hevesi bağlı olsa şöyle özü edeni işinden, ediyen işinden alıp barayan siyasi nemesinden öz özünü belirledi oturuyor adam. İkinci bir belirlemeli zat şol şahsiyetlerine bağlı ben arada bir neçe malumatları ortaya attım. Aslında biz bunu atamızdan atacağım derdik. Yani ne için attık? Ozan'ı bilen özü kaşındı da. Yardıma düşen olsa birinci ikimize özü kaşındı. Biz ona sen pelan pistigan deyip sesimizi çıkaramız yoktu. Bu dört gözlü Haramzade hem yine şu yakan yılan kuyruğunu özü bastı. Adamlar gen görmem ben Haramzade deyip bürünmedi. Yoksa ben onun şu yaptaşığında koyan son videosunda eğer ses alsam onun dilinde onun şahsi medeni dillerinde alıp varan kelimelerle ulanırsam benim şu sözü meneyem özümün medeni şahsiyetimi ondan hem has aşaklandıran ya görkezmek misaline gelecek. Çünkü onun dilinde görülecekler medeni dile kıvaplaştırıp ben şeyle cevap verecek şu an. Birinciden şu şahsiyet bizim şu arada esasen benim şu arada orta atan şahsiyet sorularımın bütün hiçbirinde şu özünü koyan videosunda bir cevap verilmektir da hiçbir cevap vermeye de sinaşacağım olmaktır, zadem etmektir. Yani şu bilden aşağı kovu, şu toparın özlerinin şoların başındaklarla bilelikte yani şoların gözü, o beyni, düşüncesi, milletin satanın arasında olandan sonra bilden aşağıda dili. Şu sebeple bunlar şu sözlere kıvaptaş gelen sözlerle bizi esasen bana karalama atacak böyle ve karalamanın içinde yine bir neçe özce bir sorularım diye. Bizim veren sorularımızın haysi bir hiçbirine hatta cevap verilmektir. Cevap verecek olsa yine şıram etmen. Yani karaz gefin kıskası özünü gönümün çöp çalamı içine vurdu bu yana. Bu olan. Bu dört gözlüğün Haramzade beni 6. addelinden bağlı bir neçe nemeler ortaya attı. Ondan sonra bilemek ben yatan yer yaktı olsun şu velayet bilim problemesinde dedi bir ay yok oldu dedi. Kimliğini bilemek ben şu yok olan paketime mazım tuttu. Şunun bilen bağlı sizin pul alıp institutu adım salacak deyip o şeyli işler edipsin deyip o arada da bir tafarı iddia etti. Benim maşkalamı özüme hiç tanımadık bu yazın cücesi, güçlü cüce, civciv öğretecek diyişalı. Bana civciv öğretecek olup benim senin atan iyiydi vakti derdi. Yine neyme karaz geldim onu dinledi. Şimdi ben elbette adımlar vaktinizi alsam devlet senin vaktini alacak dönüşmakal şuna cevap vermek zorunda kaldım. Birinciden açık şunun aydan sözü 6. addel diye şu Haramzade bir örtmezsen yine dinle kovuydu. Senin üstüne gel oturuyorum ben. 6. addelde işlepsin deyip iddia attın sen yani ortaya bir nem attın. 6. addelde işlemek için birinci bilen neyime gerek? Haramzade dört gözlü. Yine sana şu yerden sesleniyorum. Sen bana birinciden şu arada bir cevap ver. 6. addel deyilen zat her önüne gelen 6. addele ya komitete ya bilmem 7. addele ya vasmoya alıp işleter yani Türkmenistan'da hakikaten hukuk organizasyonlar umuman kurtardı ya hiç iş bilen yok bunlar. Ya umuman onlar çöpte yören Musul'dan çıkan mı edaremken ben düşünemiyorum sen. Birinci açıdan sen hem özünü aydan sözünde özünü yine eltip Musul'unu neme vurdun sıvalka. İkinci dönem sen aydan sözünün hiçbir nemesinde bir subjektif bir manı tap verebilem yok da suutname verebilem yok. Ne manı var ne suutname var elinde. Haramzade dört göz. 6. addelde işlemek için şunu belki aklına çıkarma. 6. addelde işlemek için yürüyüp de Palisa Akademisini kurtaran yukarı bilimli diplomu plus şol addelde işlemek için Palisa'nın beyleki bölümlerinde cinayet aktarış veya cinayet işini selceriş bölümlerinde yani Golovun addel, Golovun rozus yoksa da Silesni addelde en azından 5 yıl işlem nemen olmalı senin, tecrüben olmalı. Şu tecrübe içerisinde, şu işlem dövrünün içerisindeki tecrübelerinde senin bütün ozgan cinayet işindeki materyallerin veya
Cinayet işini seyreden materyallerin içinde yekece bir iken Türkmenistan'ın Baş Prokuraturası tarafından veya Kaziyeti tarafından izine kaytarılmadık materyaller olmalı. Yine şeyle yardayda sen ondan sonra 6. adliyeyle yani 6. adliyenin haysi velayetten olsa şol velayetin polisya departament merkezinde yerleşen merkezi bölümüne varıp şu tarafa işe girersin. Şu tarafta sen 6. adliyeyle halleder işe. Ondan 6. adliyeyle işe alınan yok. Bu bir. Dört gözlü. İkinci bir açacak zaten. Senin şu aydan 6. adliyede eğer ben işlem olsam bir ay işlem olsam şükür edecektim. Bir ay. Ya bir yerden bana bir sahte bir yani farşiv diplom bulup bir ay işlem olsam ben bir 9 dakika yapmasına ederdim. Eğer ben şu yerde bir ay işlem olsam bile ben öz maşkalamdan 2 adamı olarak bu hükümetin haramdan rejimine kurban vermezdim 2 adamı. Hem atamı hem yegenciğimi. 2. Dört gözlü haramzade. Yine sana değişti. Eğer ben yani senin ayetişini yağlap, senin şu beller geçişini yağlap, eğer ben şu velayatta birini institutu salacak deyip şu velayet bilim projesinde birinin ardından tuttum paketi yatan eri aktosunu bileme yok mu? Yardımdan çıktı kimliğine. Eğer senin benim şöyle bari bile bil bağlaşık işleşen olsam şoları yağlı vizyatka alıp vizyatka işeden olsam. Onda ben bu yerlere gelmezdim. Benim edilsiller yani haramdan beslenip gerekçemi basit şotada Türkmenistan'da akuratınca oturardım. Veya edil şolar yani işler eden olsam yine ben şu Türkmenistan'da şu 2 maşkalamdan 2 adımı ben neyimi vermezdim. Kurban etmezdim o rejimin eline. Haramzade. Haramzade 4 göz. Şunu unutma. Bu 2. 3. Sana belirleyecek zaten şunu. Sen benim atam enem tanım yok. Hiçbirini. Atam enem tanımadan yine bir iddianın içine girdim. Bana sadece şu Sayadet Trav'dan deyip onun diline kim bildi, nereden aldın neyse. O problemeden. Sen benim Sayadet Trav'danlığını bilyen olsan Sayadet'in iyisini yaşadığını bilyen misin sen? Haysi kalkozunda. Eğer bilyen olsan git şu otaklarda sonra. Tokum diyicin vardır. O dosyarım vardır. Yani tövremde adam vardır. Sonra çötaydın. Benim kimliğimi tanıyacak olsan. Benim maşkalamda benim atam enem atam bakır yok oldu. Öldürdüler. Şu bakır bir ömür. Haramzade 4 gözü sen dinle. Mehriban adamlar sizlerim dinleyin. Bir ömür. Dırnağıyla yer dırmak. Tırnaklarıyla, parmaklarıyla yer dırnak. Bir ömür mekanizatör oluyor işleyen adam. Kalkozda. Mekanizatör. Enem bakırım. Bir ömür parmaklarıyla yer dırmak. Kara işte zahmet çekip şu çeken zahmetin her zaman mağlayın derim. Şu hakkını alıp yaşa gören adam bu. Enem yaşa gören. Şimdi sen benim maşkalamdan eğer ben onlar ya iş ediyen olsam benim maşkalam bilen öz maşkalam demiştir. Gördün mü şimdi? Benim maşkalamın içerisinde senin maşkalan yağlı. Haramdan beslenip yukarı vazifede kulluk edip şol haramdağ rejime haramdağ ve hazırki haramdağ rejimin sistemine himayetleri gelen senin maşkalan değil mi? Senin tohumun değil mi? Senin özün değil mi? Ha? 4 göz. Senin özün değil mi? Şol rejime vaktinde destek veren. Yani himayet veren. Sen ne yüzünle? Yani neme esaslanıp bir zat aytacak olan aytıvan bilen yok, diyecek olan diyen bilen yok. Sen bu zatları diyebilmen indi neymemişim ben prezidentine sanksiyon verecek, edecek. Ondan sonra biz sizin boynunuza tros salıp ip salıp beni sizi getirdi yani. Arrını yırtma haramzade. Ben İstanbul'da erkek olan olsam, erkekliğini bildiryen olsam, haramzade 4 göz. Bundan sonra yine çıkar senin video. O videoma neye cevap vereceğim hadi. Sen erkek olsan öz efirinde bir yer belli. Sağ adından belli. Sen 10 ol şotak var. Ben ye közüm barayım. Yönü şotayda canlı çekim çekeriz. Sana fiziki güç gerek mi? Uslu güç gerek mi? Men var seninle. Eğer benim ecelim seni yalı haramzadalar elinden olacak olsa eyvallah başım üstü yerim var. Eyvallah başım üstü yerim var. Ondan sonra sen bir sözün arasında ne mi dedin? Türkmenistan'ın hava menzillerinde senin enen direktörü mü dedin? Sen benim enemin namusuna dil getirecek oldun. Şunu yadına çıkarma. Sen benim enemin namusuna dil getirecek oldun.
Ben efirimin näçe birinde aýtdym. Ben senin enen şu güne düşürenini özün günahkarlığını aýtdym. Rejim parazın adamları senin öýüňe baryp enen gözdaş dökmesine senin günahın var şo taýda. Rejim parazın adamları senin öýüňe baryp senin dondurma dolagyny yani haladilini açtırma, açıp o millete görkezme senin günahın var dedim. Senin yüzünden dedim yalan geplerin eden zatların yüzünden dedim enem şu günlere düştü dedim. Şol ayağın dedim ayağının aşağı öpülmesi ayağı diye baktım ben. Gece bir negatif söz sözlemedim enem hakkında. Sen ne ama dedim? Ben senden senin enem hava menzilinin direktörü mü deyip aeroportun direktörü mü deyip aydan sözüne senimi gönü böyle kucak oturt yani. Gönü. Erkek olsan öz efirinde yer belli. Tutuş derinden bilen çık. Türk bilen var yani. Bana tapağı yok. Ben şu yere varıp senin bilen çözülüşmesem ben namart men. Yine şu efirde ben sana diyeyim. Ben sana diyeyim. Yönüme senin enene ya senin ayağın maşıkalına ya ben senin o sevgiline dille yetirecek olan yok. Kaytam tersine bütün bunları vuracak yerine uğran yere senin özün oldun. Sen hali kıstanma. Sen geçen ayın yani Oktyabr ayın 3'ünde Oktyabr ayın 3'ünde Türkmenistan'a İmod'un gürleşeninde öz sevgili maşkalalarıyla şolarla bağlı bir gep vurur edeninde Türkmenistan'a can edip. Bak Oktyabr ayın 3'ünde 2021 yılın Türkmenistan vakti bilen saat 15.30'da. Senin telefonun dinlendi. Sen haramzadanın. Sen ondan havarın yoksa özüne İmod'un gurur etti. Havarın yoksa ediyen işinden. Sen fikir ediyen ne ediyen? Ha? Sen ne diyen? Sen özünü çöpten alıp çöpe uğratıyorsun. Sen haysi bir bizim aydan zararımızı sen cevap verdin. Ben sen hakkında iddia attım. Haramzade o zaman başta kaşındın arrın kaşındı durubilmedin, arrın tutubilmedin. İddia attım, indi sen şuna cevap vere. Ne için verebilmen hala tökmedi üstüne tökmedi attım. Ben senin bize için ve devlet için tayyarlan o aydın tayyarlan videondan hemen hiç onu giyilecekler kaytamaydı o tip. Tanrı yakasın. Beğendir o adamları. Beğensin. Racan olsun nasıl götürsün. Yönü ediyen işin mi lan? Aydın sözün bütün hem mezarın yine özün haysi şahsiyet kultuna değişikliğini öz suud ettim. Haysi şahs kultuna değişikliğini öz suud ettim. Sen yandın oğlum. Ben aydayım sana. Sen yandın. Şimdi sana üstünde senin üstünde sana emir verip duranlar var. Senin üstünde. Biz eğitmeli, biz beyitmeli diye. Sana vazife abişar ederler var. Bağırın haltaya girdi sizin. Özlem senin yüzünden girdi şu an köprüsü. Seni ara biz kavaklı içinde. Yine bir kuraban yapmak isterim. Sen şu arada da Türkmenistan'a senin oğluma verin. Şu kuraban arada. Sen yakyan onu. Yani olur ya özlerini yaktırmaz olur. Onlar halka himayet hem kömek ediyen kurama. Sen haramzadan itten dönen çağrası. Sen Türkmenistan'a cam edende kim bilir ne ergep beşerlerini telefon dinlenmeye deyip fikir edip sen anlayıp maklumat verdin sen. O kuramada kimliğini özgün anlatmayacaksın. Sen yandın oğlan. Ve ondan ayrı sana. Yandın sen gittin bittin. Ova. Şimdi mesela yine bir iddia et ya. Benim aydın geplerimin bazı yalan olan olsa. Ova. Haysiz hemmesi senin için senin düşünce fikrinde umuman ehlis yalan olan olsa. Sana yine bir iddia et ya. Adamlar hemen o zaman dinlem şu yerde. Yine şu farkat Durdif diyen asıl öz familyası Meyman Kulu farkat. Taganbayeviç. Bu adamın ediyen bunun atasının doğanı var. O zaman Ministersiyonda işten Muhammed Durdif. Muhammed Durdif o zaman şu Türkmenistan'ın şu ministerliğe, hakimliğe işe geçmezden Türkmenistan'ın şu Livak velayetinin Sayed etrafının Gülistan dayıkan birleştiği işler kaydına adı. Adresini çağırdı. Sayed etrafının hazırki Gülistan Ozolku Maksımgör kadındaki dayıkan birleştiği işten aldı. Şu Maksımgör dayıkan birleştiği işten dövründe şu Maksımgör dayıkan birleştiği şu dövrün halkının içinde başka yani belki velayetten gelen yekece bir adam yoktu. Hazırım bir iki adam var, iki maşkalı. Birinci gelen maşkalı bir ayan maşkalı yurdumuzun şu Ahal Balkan velayetinden mi hazır yardımda der. Adınızı adına oturacaklar. O gelecek. O eyyem pense yaşında daha olarak olmama mümkün. 2 tane 3 tane çağırıcı var. Fakircim
İki kızı bir oğlumu çağılarını o kadar aktıklı, çoğunluklu oldu. Şol bakır, şol dayka birleşki ne edip geldi bilem yok durmuşa çıktım şu ta geldi var. Durmuşa çıkıp şu tayda şonu yerlik hakimiyetler şol dövründe yer mi bir mellek bir zat vermeli olsun. Şol bakır hazırım yaşap bilen şol dayka birleşikten cay vermeli, iş vermeli deyip görkezleri verin. Şol dayka birleşik gelende şol dövründe şol Muhammed Durdif deyip ben şu Farkat diye dört gözün atasının doğanı. Şol iş yapıran şu tayda. Şol haramzada şuna cay iş vermeyecek olup şol dövrde şol kalkız daykan birleşiğinin içinde salınan o vakti eski dövrüne kalan bir finski caylar deyip bir caylar vardı. Şol çaydan şuna bir 2 komnat, 3 komnat cay verip kalkozdan zordan zora borsacılık yani tam süpürcülük vazifesini alıp kaldı. Onda da şol işi alana çeldi. Şol ayarcağız fakir başvurmadık, varmadık yerlere kalmadı. Ondan sonra o fakirin adına şöyle maksimum gidip tutulmak, gitmek vazifesine şöyle ayrı başka bir yukarı vazife çekilmek. Şol daykan birleşin özünde bu haramzadanın da neyse atasın doğanı. Bir neçe mellek yerlerini satıp yukarı vazifeli adamlara verdiler. Ve yukarı vazifeli adamların tokum teş kardeşlerine verdiler. Şehirden getirip verdiler. Ama şu dayka birleşim içerisindeki adamlara vermediler. Yine Muhammed Durdif'in eden işi şu. Çok haramlıkta peydalanıp alıp çümüklep halkın ağzından koparıp hakimliğe geçecek. Hakimlikten nereye gidecek? Yukarı ministerliğe gidecek. Bu saatte kime inandıracak olya sen? Dört göz. Kime? Biz sence bilemiz yok mu yukarı vazifede işleyecek olsan aşağıdan yukarı açığını berim gitmesini. Ha? Senin kanununda var, sizin kanununuzda var, genetinizde var, sizin haramdan beslenmek, yalan geplemek genetikanızda var. Bak mesela enen maşkalasında, enen tarafına söz edeyim. Bak senin kanun aslında kime çekiyor? Ata tarafına çekiyor. Hadi bundan geçtik. Hadi Muhammed Durdif nerede yaşapır? Atan şu doğanı. Seydi Şakan'ın kayısı kalkozunda yaşapır. Başlık olup. Özün ait, men aitmayın. Ey haramzada, sen ediyen işini özün bilen yok mu sen aydan sözünü? Ya senin arkandan bir zat dürt diye mi şeydi? Dürt diye mi? Ha? Eğer ben yana ettim sana, yere mi aydın? Eğer benim arada bilecek olsam git benim belgimi aldı, git benim maşkalama seyret. Bak git benim maşkalama öyüme kocalığıma seyret, rozgarıma. Benim maşkalamı al, ondan sonra öz maşkalamını deneştir. Bunu edip biliyor musun? Ölsen emedim ya sen. Sen namatsın, heley. Ve sana erkek yal söz ver yani. Dört göz, haramdan dönen, genetik, şakalın çağracılığı. Sen ben eneme dil getirmek için ben sana pazveler etmeyen. Ben sana öz efirimde bana yer bellemen kardeşler. Sağlık yer. Kim bizen desen gel. Gelmesen ben seni oraya koydur yani. Bundan sonra ben sana geçiş vermeyelim. Bundan sonra yeni efir tayyar. Hiç benim umurumda değil. İndim ben. Hep dedi bir gezek efire çıkarım. Bütün soğutnamalar anladan alırım. Özümden tutarım birinci. Özüm şu o probleme de şey koyar derler. Nerede düşenin, nerede şu yerde sana cenayet iş kozgalanın haysi maddesi aslında. Şundan neyle Abdüşkür'e geçtin, Abdüşkür'de nerede Zal Sultan, sonra Nemet'ten çıktın. Hemmesin senin vardı bütün zatlar ben alandan yine son görürsün sen Şestoy'da kimin işler, kimin işlemediğini. Yine inden son bilersin sen. Ben sana geçiş vermeyen. Senin tohumun mu ne belli? Şöyle rejim parazlara yanlıklanmak için sen aklınızı ver yalnız. Yalan mı senin haramdan dönen, haram uçağısı? Senin beyleki atan gene Udoban'ı. Ramazan Durdif. Prezident Sayloğlu'na özünün 2010'lar cilden Prezident Sayloğlu'na özünün sesini koydu. Şu kadar Türkmenistan'da prezidentten başka bir adam sayılanını gördün mü sen? Ya sen bütün levamın adamı samsık dinesiz umudun mu? Ha? Ya sizden başka ne hemen bilen yoktur de fikir ediyen. Haramzade. Ha? Şu Ramazan Durdif de oğlum sen atanda. Onu ne edip şöyle kim etti, kimin teklif bilen vardı? Şu Prezident Sayloğlu'na gel sen özün şuna sen adın koyalı. Sen şunları ya da iş et. Bir şu ya siyasatta yer al. Biz sana patates veririz. Kim ettirdi?
Atan Doğan Muhammed durdu ve haş etti. Şonun ideolojisi bile şo yere çıktı. Alıp bildi mi bu neyman? Ramazan durdu yapın. 4 göz. Alıp bildi mi? Sen bu eden bütün boklarını sen yeka ödün, sen ödeyen. Sen ödeyen diyorlar sana. Ben deyin öde diyorlar. Sen eden işin. Ben arada yine bir havalaşamda açtık. Sen öyünde enen ulan ayarda olan cihazın ekizin var ekizin. Kız cihazı. Adına mayda durmayın. Eden işin şoların bile telefonlarını dinletme aldırdın sen. Senin ya evladı var sen anan fakir bilivaydan iken. Ben bular ya evlat mende borcunu bilen olsam fakirci özüm ağzına yastık koyup öldürer bunu devaydan iken. Enen fakir. Ama helal olsun şu ayalı yine. Yine halal olsun. Göz yaşlarını döküp şu rejim parasını adamlarıyla senin için yine interview verdi. Hakikat etmek için. Fakir İyle güne görkezmedik hala birliğini açıp şoları görkezdirdi. Sen ettirdin. Bunun bütün yaklasını sebepkar sen. Sen haramzade sen. Sen oğru cinayetkar. Halkın anının derinin pulunu haramı soğanlar siller. Onun ile kanaaatlanmadın. Öz başlığını satıp o yerde küçük tutuldum. Abi şükürde birayda ne çekezik göründün izinden baran adamlarla ne çekezik sildan aldın. Her ayına ne çamona tölledin. Erkek olsam ait benim şu orta iddialarıma cevap ver. Abi şüküre geçenimde tayak yememek için Opel Palma için mayorna ne çamona adet tölledim. Ayda ne çekezik öyündekilerini sildan aldın. Senin yalı adamın var ya sadakan olayla. Senin yalı adam eğer şu velayette var ya Kuda saklasın. Beni bol manmamam var. Rozvayakka, şular ýalyky maglumatlary Rozvay nerden bilýär, nädip bilýär diýip soraýarlar. Meselem, hawa şahslar baradaky maglumatlary, watandaşlar baradaky maglumatlary sen ansatyp bilen bilirsiň sebäbi onlar söýläp sen habarçy bolup işlediň ýöne. Meselem ýani şol 6-njy addelle işlejek bolsaň, şoň prosedurasyny, öýdadyny, bu zatlar sen nerden bilýär? Diýip soraýarlar. Devlet ansa da onu bilme probleme değil. Mesajı aldın mı almadın mı? Aldım onu. Aldım mesajımı da yöre yenen bir zadaydı seyredin adamlar şu niye de yaşasam haysi velayet haysi tarafta yaşasam tövrümde hükman suratta salam aleyküm bir adamı bular. Hükman suratta. Ondan sonra o zaman sen şu salam aleykümün niye de işte haysi vezifeti işte neye bile meşgulan ya. Onun sana işi düşmüyor mümkün, senin ona işi düşmüyor mümkün. Bu zatla bir yönökey misal bilmek probleme değildir. Yönökey misal. Şestoyab dediğiyle zada inbarkisi institutu kutarıvam şöyle işi girip barıp olan o institutu, pedinstitutu kutarıyan bu olimçilik institutunu. Şunu kutarıp şestoyab dedi elten oklar ya sedmoyam elten oklar. Pulun var olsa polisiye alyalar. Lieutenant Zıvanevler, doğru. Polisiye alyalar, Lieutenant Zıvanevler. Yukarı vazife vermeyenler sana. Senin klavikasyonların ona doğru kavat gelen yok o işe. Belli zaten bu. Ondan sonra ne için ben açtım ama benim keşketi gülesimi verdi. Şolat deldi hakikaten bir ay 2 ay işten olsam alt üstte bular Allah kulları dertim bular yaladığını. Hiç bu zatların umuruna bile barmazdım ben. Umuruna. Ayıp kutordun mu? Yok abi. Açık zaten olsaydı ver ben dinleyen. Yok. Hazır durun sana birazcık neme ara kesme vereyim. Şutayda birazcık neme üşüp var ya. Tesvirler. Şu tesvirler ben sen mikrofonunu yapayım. Tesvirlere. Balşo kalabok şatlık size söz veripdi. Farkat barada maglumat berýän diýip şol sebäpden
aýtýan size garşy hereket edýär. Farhadyň mümkinçiligi şatlynkydan köp, şatlyň arkasyndan Farhadyň arkady güýçli. Men şonu bilemsoň, bilgeçinden şatlyga şeýle şert goýdum. Şatlygym şoňa göz ýetirendir diýip şeýle pikir edýänmi? Şolar ýaly. Innem aktivistliňizi, görüşüňizi, hemme zadyňyzy şolar ýaly adamlara satyň, satdyryň özüňizi. Türkmenow, salam Döwletbaýhan, Rozabaý gowumy ýa-da janyňyz sagmy her bir işleriňize minnetdarlygym aýdýan. Şatlyk Şyhyp soňky çykyşy Azatlyk radio Türkmen ulunyň müdiri Farruk Yusuf bilen eden gepleşigi hakda näme aýdarsyňyz diýe. Şonu gördüňmi, okudyňmy Rozabaý akka? Dur sesiňi. Farruk Yusupov. Awa. Okudum ben. O sözün eýesi Farruk Yusupov eger şonuň bilen şolar ýaly ary baglanşy gir, şolar ýaly başga bir raýatlaryň şahsy bilen bagly onuň ejmel belgeleri başga bir zatlara girip siyasi meselelere girip gatşan bolsa ve gönüme ki Farruk Yusupov gönüme şu taýdan aşağı dik baş aşağı indirýärler. Ben bunu aýdaýyn. Eger hakykatda gönüme wezipesinden alýarlar. Näme üçin? Gönüme alýar. Azatlyk, bir tolga azatlyk partisi. Habar veriş seriştesinin müdürleri, yani yol başçıları ve onun nämeleri hiçbirinin devletin siyasetine karışma hakkı yok. Kritikava edibilýär. Halkın düşünmedik dilinde düşüntürme vazmoz nämesi var, hakkı var. Halkı bilgilendirip bilýär. Dur Rozabaý. Şahsy maglumatyna girme hakkı yok onun. O şeýle durun berde näme o Farruk Yusupov şol Nuryň goşlaryny sorapdyra, berde döwletiň siýasaty ýokga. Nury kim? Näme üçin Nuryň goşuny soraýar? Nury kime işleýär? Nuryň goşuny soramak üçin ona kim ona näme beripdir? Ruhsat beripdir. Azatlyk radiosyny görüpdi. Orta Aziýa boýunça bölüm müdürümi? Ýoksa Amerikadaky nämesi merkezi mi? Kim o ruhsat beripdir? Ýok, Azatlyk şol Azat Ýewropa näme? Radio Free, Azat Ýewropa, Azatlyk radiosy, Türkmen ulunyň müdiri. Türkmen ulunyň müdiri hökümden bir Türkmeniň bir problemasyny çözüp berýän bir höküminde hereket edýän bolsa näme? Türkmen kulluğunun şu müdiri, Türkmen kulluğunun müdiri hökümünde birinin problemasyny çözýän olsa, o damlayan ona bizim adamlar satmasından çözerdi meselesini. Sesin gelen noktada, sesin çıkanı boyutça. Yo men çaygalar kıygırýan aňardan. Ha. Kapyny döwäýmän diýip duýduruş berýän. Düşündüm. Onuň üçin. Onda sen pikiriňe görä şu Türkmen bölüminiň, Türkmen gullugynyň ýol başçysy Farruk Yusupowyň şatlyga jaň edip şatlyk bilen gepleşip Nuryň goşlaryny şatlykdan soramagy sen pikiriňe görä dogry däl, şeýlemi? Doğru değil. Değil doğru. Değil doğru. Doğru deyip tasdik eden olursa aytsın. Sene mi işledin şu kulluklar, Türkmen kulluğunda? Eğer doğru deyip fikir eden olsan hani sene doğrumuş olur. Yo men düşünülemok men Düşünmek gerek yok. Düşünmek yazat yok. Düşünmek ortada dur. Ortada dur. Rozabaý akka soňky bir aýyň içinde öňül aňyrsyna aýdy oturjak gel. Ýöneköýje soňky bir aýyň içinde şu bolup geçýän sokurşluklar, çap edilýän, görkezilýän, halka görkezilýän zatlar, bular wara bir hani bir bagışlaryň bolýan bir haýwanyň bir gutorany bolýar-da ip gusyara. Şol gusulundady görkezýär, halka gusulundady görkezýärler. Oldu başka nerede gerek? Halkın üstünden gülerler. Var mı? Vot imen başka buların başta propaganda edip başlamasında ve şu mahal özümün nägileligini bildirip başladım. İyi. Doğru değil mi? Nämesin et. Bunu halkın önüne çıkarıp reklam etmeye näme gerek var? Ya şundan bir
başga bir näme gözlemäge näme gerek bar şundan? Demen sana bir şöyle örnek misal vereyim de şu Türkmen Baýlaklarynda Yöne var, misal açayım. Yöne misal açayım. Men şu 2010-njy ýyl, 2009-2010-njy ýylda şol ýatanary ýahtysyn içeride şol azatlyk şu Türkmen gullugynyň ozal kawaçysy ýatanary ýahty İman Emre olsun Osman ağa bilen bile işleşip gören döwrümizde Osman Halil. Gaty zekinli tanymal hem adam käşifli uly bir jurnalist höküminde şonla işleşip görenmizde soň şu Osman ağa maňa mahal bir yoktu. Yani şu Türkmen gulluğundan bahsediyor vaktinde. Son şonda Osman ağa bile işleşerimizde Osman ağa son bana Rozvadi şeyle bir teklif var dedi. O teklif edenim Yatan Yahtoz'un nazar ağa pakemi özü olan dedi. Kimin üstüyle neden alan teklif bilemiz yok. O Daşoz'da dedi şeyle havaçı yok. O eğer istesem kabul etsem sen Daşoz'u uğratmakçı dedi. Belki Daşoz'da işler bilersin dedi. Ama dedi o cahillerin hem zatlarını özleri üpkün edecek, kvartiyere özünü tutacak, o kvartiyere pulunu hem zatını özlerine emredecek dedim. Benim dolar değil. Böyle bana dedim, can ve mal güvenliğim var mı garanti alabilecek miyim? Onu hükman etmeli oralar. Onlar yani iş edilse dedim. Son ben Sarla Savane verdim. Osman Ağa Pakış oldu öyle. Nazar Ağa son ayettiğine şeyle. Ondan sonra aradan bir neçe ay geçti öyle. Nazar Ağa cevap verdi. Ay Osman o hazırlıkça şu Daşoz meselesini koyuyorsun ettik. Koyuyorsun etmesek olmuyor. Şonda da senin öz tapalını Rozvay şu tapallarını sana getirip maglumatını veriversin. Anladın aşkıvattan ararız eydes şeydi programını devam ettirmesek radyonun işini deyip aydan eken. Şova Türkmen gulluğunun müdürü kimdi? Şu vakti yanlışmasa Muhammed Tahir olsa gerek. Türkmen gulluğunun müdürü. Yok Muhammed Tahir der bir kız olmalı. Neme yazı var. Şemşat mı Gülşat mı? Ne olmalı? Neme yazı vardı? Cemal, oğul Cemal yazı var. Yazından çıktı yalan getirecekti o. Son Osman Ağa telefonda gürleşi otur. Şonda da Osman Ağa seyret neyle adam? Osman Ağa kimliğini ben şu tayda şuna kulağışınla yatan yerini paklayacağım öyle. Şonda şu makal şu telefonda gürleşi otamızda nazara var. Böyle bu işte bunda gepim gürlüğüm yok dedi. Bu benim edilmedik işlerimi getirip nemede oturuyor. Benim öyle maglumatları beri oturuyor. Tayyarlar oturuyor. Bu getiriyor hemen tayyarlar beri oturuyor. Bunun hakkını vermeli. Bu haksız uzak yerlere yolları var. Bunun gidip gelmesi yol pulu var, zadı var. Bunu haksız mutlu işletsek olmaz ha. Bunun bu nemesi değilse şonda nazara nemediydi de. Ay biz onun hakkını, hukukunu var. Üstüne koşup sana koyuyoruz da o yeri gelen yerde senden alırız gereğin değil. Şeyle değil pamuk sunmuyor atın oldu. Nazar Kuday verdi. Son Osman Ağa pakir etti. Nazar Ağa sen olaydan zardınızla ben ılalaşmayan dedi. Neymiş dedi bu oğlanın hakkını hukukunu sen bana verecektin benden almamış bu dedi. Bu neymiş öz hakkını hukukunu özünün hizmet hakkını bilmeli der öz açık dedi. Neymiş öz varıp bunu kol çekip almalı der benden almamış bu dedi. Son şeyde ne oldu? Bu iş yatırılıp kaldı imsin. Ay ben onu neyme bilen berdeki başlıkla gürleşeyin. Ondan o görersen bir neyme deriz. Yönü Rozvay bizimle işte şeysi malumat vermesin, devam etsin. Böyle devam ettim. Şol dövrden 2019'a çen yani 2019'un 2020'in başımı. 2019'a çen. Sen çıkanından sonra. Sen kaçan çıktın? 2020'de mi 2019'da mı? İşte. Ben 2018'nin ahirine çıktım. 2019'un 16. yanvarına bana e-mail bilen Türkmen bölümünün 2019'da o beni kabul etti. O şu seni işten çıkarandan sonra onda da seni benim yanımdayken bana mesaj atıp devlet ağanı çıkarıp devlet ağa bilmesin malumatları bize başka hava gerektiği. 2 yıllap ol şeydik gezde 2 yıllap. Men hem bizden avarma adamlar bana telefonu eden gurrunlarını eden video gepleşiklerini video zıvanoklon nemet hemmi verdiler. Bu adam sen arkandan işleye seni ayıracak kolya her da dedi. Onun en sonunda dünya Türkmenler gepleşigini
şular ýalaky türkmen bir peýdasız formata geçirmeli zat diýenlerinden soň men işden sowdum. Ya bu zaten hepimiz ortada devlet. Bunların üstüne geri oturmamıza gerek yok. Ortada günümüzde Onu açık inni otur. bolýaty maňa aýdyp geleli Üstayda bir gowy soraw var. Tokmak ömrüňiz ok boldun. Ýaman gowy soraw. Belki Farruh Yusupow nuruň sırryny bilmek üçin şatlyga jaň eden edip sorap bolup biler diýe. Nuru'nun sırrını bilmek için hükümetin rejim parasını işleyen başka bir adamdan bir hava hiç açan birbirine can edip birbirinin sırrını sorabilmez Tokmak can. İkisi de bir kulluğa hizmet ediyen olsalar hiç kaçan bu bundan bir ruhsat iş edilmeyen. Yine cevap. Inni Üstayda ýene Tokmak bir täsin bir zat aýdýar. Farhadyň ýalanyndan parça. Kiçi wagty babasy bilen Niyazowyň kabinetine barıp çay içip gaýdan ekeni. 2016-njy ýylda Haramda bilen duşuşonno Haramda köp bilýänmi? Ýok edin muny diýip kowupdyr diýe. Buyur işte. Onda da çay bilen barı onda da Haram Niyazow bilen çay içme. Gözüňe getirdiniz mi? Niyazow bilen çay içme. Gatnaşyklar näýli gowy? Her kim bilen çay içip bilýänka? Devlet ve şu arada yine bir zaday diyeyim. Edil yine şu tohumun eden maskaraçılıklarını yine yankı adam üstüyle bir bısal getirecek. Yine şu Osman Ağa Fakirli. 2009. yılda Osman Ağa yaktı olsun. Ya 2010. yılın Mart ayı. Mart ayının 18'i hiç yardımdan çıkmıyor. İkimiz şu Osman Ağa bir haber gelenek. Aslında Osman Ağa ile ikimiz velayetin şehir içinde başka bir yere gitmeliydik maşında. Sen Osman Ağa 2 yılından haber gelenek. Osman Ağa Mart Rozva dedi, Pelagün dedi, gezdi başka bir yere. Şu derden göz içinde bir bana bir can ettici şunu bir görüp duruşalı. Şu yerden bir almalı materyalimiz var dedi. Son gittik şu derneği etrafının orta mektepten birinde şu yörükte ne olup işleyenken muğlim bulup son adına çekler mektebine ol nemenin adamın onların edil şol yankı neme karındaş olup çıktılar. Bu dört gözle uzakrak karındaş, yakın karındaşlar. Son şu makal şol öncek ol başladı da şu maglumat verecek olan. Başta maglumatını zadını belki dinledik, zad ettik Osman Ağa. Bola dedi sen bunu nemezsen bana verecek olsan dedi de ayrı bir yerde görüştük. Yani o dövrler izimiz, katı izalar net burada saklasın. Yaman apasıntı da. Sonra Osman Ağa'yla bunu dinledik, zad ettik. Son Osman Ağa etti. Bola dedi sen bana dedi öz sesin lan adı verilecek mi dedi de şunu. Su dedi verilecek mi dedi. Yok dedi ben sesimi verecekler. Ben sesimi versem sonra benim başıma ne mi gelsin? Senin başına zat gelmez dedi. Senin sesini ülkede bilirler dedi. Öyle değil anlardan sorarlarında dedi. Sen benim elime bu tutagra verer dedi. Benim elime bu tutagra verer dedi. Sonra yok dedi ben sizin elinize de tutagra versem sonra size ben dedi. Osman Ağa şey diyor işte. Sizlere mezun hükümeti teslim edecek mi dedi. Sonra Osman Ağa fakir yatanları yaptı olsun. Bu kızı da aitti. Senet dedi. Mesela bir misal getirip vereyim dedi fakir. Mekan cennet olsun. Sen ya kadın tutan adamı tanıyın mı dedi. Şu tağındır cüpü. Ne o dedi. Sen şu an tokumundan mı dedi. Maşkalasından der olmasan şu an karındaş mı o dedi. Şu an atası fakir dedi. Dedi men dedi. Şu Osman Ağa dövründe şu DNA ve Trav'ın bir redaksiyasının başlığı oluyor işte ne bir gazete redaksiyasının başlığı fakir. Şu dövrde şu özü şu Etraf'ın hakimliğine ona yazıp zordan zora devletin hasana bir etrafı içinden bir cay alan ekende. Boynuzun etrafı içinden. Hazreti Boynuzun. O cayla ben özüm hakikaten var gördüm. O yerde o cayında son özü terzi cayına köçmenke şu cayında Osman Ağa'nın şu cayında fakirin o özün ulu yaşet. Yatanır yaktosuna gelip o aldım kendi şu yanlışmasam iman emre olsun şunun. Kesel bu kökten beri. Şu cayın üstte yani Osman Ağa'nın üstte anonim arıza yazan. Bulan tukumuş olar yani ki. Son Osman Ağa'nın prokuratörü çağırıp da şu ray prokurordan obul prokurora çağırıp Osman Ağa gelip hepimiz dokümentan suud edip zad edenden son
Yani Osman Ağa'nın o dövrler arıza yazılan ki anonimle arıza yazılan eken. Anonim arıza. Eser dövrleri de. Osman Ağa bunun iyice düşüyor böyle yani anonim arıza iyisi buluğu çıktı. Osman Ağam olar kafer vedet ya da prokurorlar. Eğer siz ne etmeseniz ben bunu bütünleme getirecek. Katen indi bana cevap versin. Sonra diyorlar korkusuna. Şolarsın o adam gidip Osman Ağa önüne şolan çok nehmesini getirip bağlasını getirip görkeze seyretmeyi uyuma diye. Yani o önemli ben gördüm. Seyretti. Benim oturan uyuma seyret özünken seyretti. Özüne geliştirmiş şu edeni işimde. Bunlar pisir adamları karalar yazıp pozu edip vazife için ardını veren adamların biri eken. Yani şu adam dört gözüm düşür. Umuman tağın durdikler. Ondan sonra Osman Ağa şu oturan cayından terze bir caya geçti. O Mekte'nin yanındaki bir melleğine geçti. O yerden ben gördüm. O cayının ettir şu ova adam ne yaşanırsa yani bir prostoyla kerpiçten salınan cay. Ya şunun artık maç bir divarında bir bezel yok. Ya bunun artık maç bir varakasında bir şekil yok. Ya cahilin üstüme kaydında şifre der. Ondan sonra şifreden olsa mümkün. Hatta şifre bile yok şu fakir. Şu yaşak bir cahilde. Öz halal hakkına mağlayının derine. Yani şular ya haramzadalardan adamları kovulacak. O şular ya haramzadalar yolundan ayrılsın. Halal işlesin diye adamların hakkını korumak için öz canını ortaya atan adam bir çok. Özü fakir hem ayağları bile bolsa bile niye olsam gidip gel etmeyen öyle. Ben şayet şoma. Ben şayet. Ama bu haramzadaların edilen toplum tecinin edilen işleri seyredin adamlar. Son bunlar özünü şeydi vazife için, şöhret parazlık için özlerinin yüzünün arka tarafı değil, ön tarafını görkez, ön atlıya. Biz azatlıyız, biz eğitecek, biz demokratik devlet ise aha yolu açık. Biz prezidenti gaga sulduna verecek. Ay canım benim sen git tabi yolda simen, başarsana dört göz doğru simen. Haramzade. O anladık haramda kim, sen kim suda verer yani. Eşekçi kim halisinden arzu edip verersiniz. Arzunuz sizin hayal olup geçecek, hayal. Sen bizi beni devlette o bir an o odaşını rövşen kılıcı bir. Boynumuza yük salmaya gerek yok. Yine biz İstanbul'da. Ben İstanbul'da. Ben her yok. Halkı öcüktürmek için edilen atlar olur. Kovulya o da atlan bolmazonu. Kovulya paypo. Ondan kalan göreni neme vere yengene diye. Yani şolar yalda edecek olardı. Ben indi bundan sonra tartışacak niyetim yok. Ben ayttim hazır. Yani şu tardan ayrıldım. İndi bundan sonra benim Türkmenistan'da. Barcelona malikim. Aydan onu açık. Şoların üstüyle şular var, şunun var. O yüzden şu haramzadan hiç kimin benim elimden alırım ya. Bu tarafı bilmiyorum bunu. Siyasetin içinde ne siyaset etmeli? Siyaset ne mi? Ne yolu atlamalı? Aktivistlik ne mi? Adamları ne satmalı? Kime ne teslim etmeli? Ben bunu öğrendim. Özür sultname öyle atarım orta. Bugün de 7-24 bizi her türlü şekilde video çıkarsın. Ben hep de bir sultname öyle atarım. Bugün. Bitti gitti başka zat diyecekler şimdi. Öyle söz ver yani. Sen erkek olsan bana yer belli. Benim eneme dil getirmek isterim için. Ben sen şu yerine varmasan ben namatma. İsten adam ulan gel. Ben iki adam ulan. Özüm bana birim çekecek adam bana yanında. Koşun çekip yani. Oğlum çekip görkezde şotaydı. Şunun ulan ben fiziki gücüm tayyar uslu gücüm tayyar sözde atışmaya ben tayyar ne hemen olsa ben tayyar barca şöyle. Ben şu mahalle birinin enesinden ayağım aşkalasının hiç haçan dil getiremem yok ya birden aşağı sarılamam yok. Ama ben bu bana sarıldı, bu bize sarıldı. Ağzından seyret dursun bilet, suka, yine neyme. Yani şu bilet diye zadını bilinden aşağıdaki şu bilet diye ulanan sözün kuralını. Şunu ben alayan senin elini koparıp ağzına soktan o arka taraf bilinden aşağı arka tarafına da ben özümdeki var olan kural sana oynatacağım ve kucak oturtacağım seni. Yine benim sana sözüm. Dört göz. Erkek olsan sana karışacağım. Devlet söz sendeydi. Bundan sonra başka tema geçeceklerdir. Ve nemelere sögünç ulanmalı dedim. Sen yine ulandın. Türkmenov Devlet Bayhan fazla cevap verdim. Onu öz dilinde Devlet Bayhan
Şahatlyk Şyhyby aýtdyňyz, Farhat Memankuliýew hakda hakykaty çykar diýip, belki de şahatlyk Farhady ulanyp sizlere garşy çykyş etdirýän bolaýmasyn diýe. Ýene dowam edýär. Farhat Memankuliýew şahatlyk Şyhybyden gorkujundan ýaňa hakykaty aýtmasyn diýip, belki de şahatlyk Şyhyba gulluk edýän bolaýmasyn diýe dowam edýär. Farhat Memankuliýew söýgülsiniň immosunam şahatlyk Şyhyb eline aldy, olum YouTube kanalyna goýdy, soňam aýyrdy. Köpem durmady şol video diýe. Aýdýa, ýaman täzin zatlar. Yok, Gatly täzin zatlar bolup doğru geçse. Türkmen. Şol haramzadan öz yüzünden öz söýgüsini şo kızcağızı yaptı dedim. Häzir diňe kızcağızda şo kızcağızın tutuş maşgalası bile düşün üstüne yine dinlenme alıp dinlenip dur. Belki hali bugün etir onun maşgalasından birinin nämesinä ziyan gelmeli mümkin o kızcağızın. Ben o kızcağızdan bunun arasını buzjak bolup aýdam ýok. Huda görkezmesin. Allah Teala kimseni birinden juda düşürmesin, yaşasın, ona görüşen olsa her kimin öz durmuşu, mağlayı, yani tebigatın kanunu. Ama bular yalı haramzadanın öz edip duran işini beni tol kabul, ben ayttım ha, bu Kuramaniye Türkmenistan'a. Telefon edip gürleşende Türkmenistan'daklara, demenin hanka şeyle kurama, cennetin gürleştim, şeyle düşüntür, o ayttım de, onun ama adını sat ya bu. Onun ama adını sat ya. Inni ustayda ýene bir tesir var. Türkmenow şahatlyk Şyhyb aýtdy, öz sözünde we hat ýazygy görkezdi, öz azatlyk radioda işläp çykan bir duşman bilen maslahat sallym diýip aýtdy. Men güman edemok, emma siziň pikiriňizi bilmek isleýän Döwlet Baýhan. Şahatlyk Şyhyby kim reklam edýän bolsa, öňe sürýän bolsa, şondan soran bu zatlaryň jogabyny ýa-ni Rozabaýakka gowy edip düşündirip geçdi. Men olary ýaly düşündirip bilmeýän Rozabaýakka gowy edip düşündirdi. Türkmenow Farhat Memankuliýew ol A harpynyň şermenine ol çykyşy bilen özüni akylly görkezjek bolýar, emma ol hiç zady bilenok. Bagyşlarsyňyz ol dowa bitdi, ýalançy kezzap, şantajist bolýar. Soýgala türkmen ol haty döwletiň ulanýan sözlerini ulanyp şahatlygyň özü ýalanlar diýe. Men patyp zorluklara goşuljak geldim, goşulmak. Tokmak Farhadyň özü de bu ýalanlara ananyp barýan ýaly. Şoň Lomonosov Uniwersitetinde okany ýalanlar. Ol rusçany da oňoýly gürläp bilenok diýe. Menem ananmak şoň. Oka kurtardı. Haram pula kurtaran adam. Oku okar mı? Para peşkeş bilen. Başka kim bilen? Şu dövrde kimin çağası gidip Moskva'ya gidip Florya Üniversitede girip gören maşkalan çağası var. Üniversite görünemeyen. Ha? Üniversite görünemeyen. Çağasın gidiyorlar şolar yerlere. Tokmak şahatlyk maksat Türkiýe kim ayol? We şoňa meňdeş diktatoryň tarapdarlary inni aktivistleri meheme agenti diýen strategiýa geçirdiler diýe. Ay, niye meseleler şonu etsin? Balşoy kalabok, Rozabay Bratis Farhat öz durmuşunu özü ýakýa garaş, bıyıgınayan pullarından häli gözü kör bolup ağzı porsar diýe. Beybe. Porsador bitti ya. Yatan yılan kuyruğunu bastı, ben açtım onu. Nosoygala şahatlygyň samsyk oýunlary lay ünsü soğuman hoğ diye katı doğru. Türkmen şahatlyk Şyhyb kim özü Azatlyk radioda ol hakda gepleşik çıkarıpdyr, hemme zady güman gurnayan gillinlikdäki diktatura gulunyň işgäri diýen ýaly etdiler şol çynmyka diye. Şo İstanbul'daki diye şol
hüjümleri, zatları şol neme Milli Howpsuzlyk Gurlugynyň Türkmenistanyň diktaturan jellatlary, işgärleri gelip edip şo giden uçarlarynyň nomurlaryny, zatlaryny şol ýaly bir zatlar edipdirler ýöne bilemok. Men bu aýtdym ha. Bu pokçuluklyň bu zatlaryň mene ýadadym, siz ýadamadyk bolsaňyz gyzyklanyň, okaň, ýyzarlaň, gollaň, el çarpyň hawa. Azad üçin 100 sany gol ýygyna bilmeýän bir watandaşlarymyz bar. Ýöne hakykat aýdylanna, şo hakykata nämemişin? Hakykata garşy çäre dislike goýmakmyşyn. Tutuş togum tiýiňiz bilen dislike goýuňuzda näme? Şo göreşmi tamlyklar. Hakyky durmuş internetden aňarda. Ben bir zat belläýär döwlet şular birinji Aýtyrlar. nämesine başlan döwürleri protest etjekdi, başlan ortağa atılıp ýören döwürleri ýadyma düşýän bolsa şol. Endile bakdanamok, ýyzarlanmak. Aýdy Yok. Bular nämesi diýjek bolanda şol ozal başta atylyp uradylar ortaýa eýtmeli, beýtmeli diýen. Şol döwürlerde men aýtmadymmy sana? Bular yeri gelen ýerde adamlar öz-özüni satarlar diýdim. O yeri gelen ýerde dedim öýleň içindeki ölükden dedim bular propaganda yaparlar dedim. O yeri gelen ýerde şol ortağa çykyp atylırlar, gyrada galar, ortağa girip hakykat üçin, görüşmek üçin iş alyp bararlar, olsa ýanyp giderler, külüne ýanyp giderler bular dedim. Şol aýdan sözler mene boldum, bolmadym. Ortağa atılıp özünü aktivist hökümünde görkezjek olup durarlar, gyrada geriýärler, çykýarlar. Hakyky ýürek bilen, kelle bilen özüni ortağa atarlar. Han ene buyur. Han indi kim bular üçin ılgap ýörer? Kim? Birine hana kurban berdik. İkincisi hana tayyar. Hani indi şu oğlan üçün 100 tane hani hemmemiz nämemiz birdi, maksadymyz birdi hemmemizin. Hemmemizin düşmanymyz birdi. Kurban kulu berdi Muhammed. Hani indi hani siz eger bular ýaly özümüzi näme alyp baryp bilýän bolsaňyz, bular ýaly özümüzi demokratik diýip hasap edýän bolsaňyz, bular ýaly erkinlik üçin göreş alyp barýan bolsaňyz, näme üçin şul adam bolýar siz bu toparlaryň başynda duran üçin etmem. Bu toparın başındakiler için etmem. Benim için etmem. Ne için şunu adam için 100 sancı kol toplama imza atamız yok. Kol koyamız yok. Yok. Ne için? Yine Yine baştaki duran Arandan bir Muhammedov İstanbul'da tutturmaktan ansat. Gaga'daki suda kadiyete şikayet edip çare gördürmekten ansat. Aha sizin barmağınızın ucunda telefonunu öz hakiki adınız, familyanızdan gerek gel. Şol gollygyna many kim gurnayan olsa gurnak geçsin. O taýdaky maksat azada peýda bolmak. Öz içiňizdäki düşmançylyk, görüpçülük, bilemok nähili duýgu bilen bolar ýaly hereket edýäňiz, muňa ady göreş däl. Muň ady aktivistlik däl. Muň ady adamçylyk däl, adamçylyk däl. Şoň üçin wara, şoň üçin Rozowaýakka gelinen karar şu, Hak Bileleşigi Türkmenim kanaly mundan soň bir de gara çekilýär şu gurrunlardan. Kim kime näme diýse şonu diýsin. Kim gomparjak bolup nähili zatlar goýmalar, zatlaram internetde goýup görkezmeler, zatlaram görkezip şoňa markadyndan bir hiljek oýnatjak bolýanlar bolsa, ina meydan sizin meydanıňyz, meydança sizinki. Näme etdiňiz şonu? Döwlet bere ene häzir şu taýda ýere atjak. Hemmekim öz gularyny gaty diňlesin. Men ýönekä şu toparyň içerisinde haýsy toparda bolsun tapagy ýok. Ýönekä eger bir raýat bar bolsa şonuň içinden gelen bütün hemme zadyny men öz bizneselerinden çözüp bilenim üçin şol ýönekä raýat üçin özümiň başyma ortaga goýmaly bolsam men bar. Emma bularyň başynda duran topar ýolbaşçylary üçin köp bilimlik wezipe, ýani goltuk wezipesi üçin özüni ortaga atyp ýurtdaşynda hangaryp duranlar üçin men bulara hiçem bularla bir ara gelip bilmem. Yine men ayda ayayım. Onların zon protestası olar, başka zade olar. Umurumda bile der benim. Umurumda bile der. Men ömem aytdım, yenem aytdım. Benim atam papim göründen çıkıp gelip oğlum
Gel şu iş için şularla bir katarda dur deyse şu baştaki duran yani şu haramzadalar ozalkı rejimi ve ondan önce hizmet edip şu devlette şu rejim parazın sistemasının döredellerin bir yeri şular. Şol vazifeden hakkını alabilmen yine indi ikinci, üçüncü nemesine etabına geçmek için adamları toparlayın kırgınçlığa getirmek için ediyen işler bunların. Bunlar demokratik deyip demokratik öğretecek, erkillik getirecek. Yok devlet can. Sen bunu yardımdan çıkarma. Bunu da sen ben ölmesem sen de görersin. Yatlarsın. Bu haramzadalarla ortada duranın faydası yok. Yönöke halk olsun duralım ortada. Doğru. Maksadımız bir mi? Bir. Diktatörü yıkmak mı? Yıkmak. Avtoritar rejimi yok etmek mi? Yok etmek. Şu devlette demokratiya döretmek mi? Döretmek. Halkın hakkını eline alıp vermek mi? Vermek. Hak için, adalet için, şu devlette, siyaset için, bütün ehli zat için can almak gerek mi? Gerek. Ama bu haramzadalar için yok. Diyen için bunlar ortaya çıkıp atılıp otur. Ha? Ya şunların hemmesini bir fikirleri görme. Gör, anlat, düşündürelim şunu. Ne şunlar vazifede işler kayıttı. Ne için? Ne için? Bir dürttüm arkasında. Ne oldu? Ne için kaçtılar bari? Şimdi gelip yine kayıtladan diklen oturuyor. Hadi şundan istedik bir yıl serisem her kaçı bir vazifenin neyse olacak o oturuyor. O kime paddeşke vermeli biz? Ben onu ettim. Gene ama ettim. Şu yurdun içinden, taşından hareket edeli doğru gerek. Ama yurdun içindekilerle dil dövüşüp yani bir araya gelip düşünüşüp şu devlet korumak için şu toprak hemmemizin toprağımız. Şu devlet hemmemizin devletimiz. Şu vatan hemmemizin vatanımız. Şu devletin, şu vatanın içinden çıkan adamlar tapmalı. Bize çoban olsun şu yerden adam olsun. Sürücü olsun şu yerden olsun. Lukman olsun şu yerden olsun. Tapağı yok. Muğolim olsun şu yerden olsun. Köçe süpürücü olsun. Hakim olsun, kim olsun şu yerden çıkarmalı. Biz adamı şu yerden tayarlamalı. Bize taştan gelen düşman hükman der. İçteki düşman yok etmeli biz. İçimizdeki duran enişuların özleri. Başımızda enişuların başına gelip adamları orada itip duran. Ben mi bunlarla benim zulmü çıksam bile ne olacak bunların? Benim çıkayım. Kim için çıkayım? Böyle yöne köşe adam için çıkayım da ben bunlara paddeşke verecek olur. Bunların yanında ben zor. Yok. Adat, vefa, onun ömrüdok. Ya devlet canım doğunum. Ana ne adam? Seyret şu ömrüzak Umar Kulüf Fakir aldı da gittiler. Ayrıldı. Doğrumunda da yanlışlık oldu. Bunlar adamda yanlışmadık adam yok. Hatasız kul olmaz. Şu oğlan Gezmiyor diyorlar. So doğru mu? Kim gezip görmüş? Sol neme ömrüdok gezip görmüşsün. Arkayın gezip görmüşsün yurtta. Hani azadan düşündürşalıp önüne koyverecekler de. Dört gözlü aydık da. Onda şondan sonra şu malumatı. Belki düşündürşalıp ondan sonra önüne koyuvererler değildi. Hani aytsın ki dört gözlü. Yok düşünür şey dip alınyamayın. Solon düşünür alış nemeti. Onların stilinde, onların taktikasında şolar yalanlıyor. O var. Onların malumatlarında, siyaset oynayışında şolar yalanlıyor. Haramzadanın dört gözlüsü. Onun toparına yol başarıları duran. Siyasi politika bilen. Politikiski, padzakurçaya düşen vaktiniz. Eğer siz bilmeyen olsanız hani geldik herizden sonra gel davadan. Sonra hak Muhammed Bayhan'dan. Padzakurçaya yatıp çıktılar. Açmana molla kadar kurorta varıyorsunuz siz. Ya beni başka devlet hayrat edeceğim doğru. Türkmen olgıyzağız seydiden nidiler ödüm köçede yöröse olgıyza aydan ekenler sen söylüyorsun fargat meyman kulüf vatan düşmanı nip onu maskaralayalar ekeni diye Üstada Karasoğlu'nun yaman tehdin nemesi var, yorumu var, komentariyeti var. Rol var, ne fikirde? Rejime yarantanlık edip kariyere üçün familyasını üç yere olmalı. Meyman Kulüf'ten durduğu tapağı var. Doğru diye
rejime şu yaran yok. Yine bir tarafı var bunun. Şu tağın durdifleri neyle basış ettiler ya, tağın durdifleri ne kadar propaganda alıp vardılar. Bu şunun için familyasının tağın durdifleriyle birlikte maşkala rızası olarak görkezmek için tağın durdif maşkalamasına geçen olmağa mümkün familyasını. Dur efendim. Hükümet tarafı, hükümet kararacak olsa maşkala rızasından bir adamın familyası başkasınınki başka olur mu ya? Çünkü sen öz maşkalana hücum edilen olsa sen tutuş maşkalan arızasını şolarla birlikte görkezmeli. Familyanla. Yani şunun için. Sonra bu adamdan elinde haram pulda beslenip bilen haramzadan çağrıları ne edilmez diye fikir ediyorsun. Sisteme öňden millet paraz, tira paraz, şoň üçin familya ütgödü, alıntıda ähäneke diye. Falşiwi diye. Ähäneke, alana eşekçi sana. Ähäneke falşiwi diye. Bunu okuduk. Türkmenov bas günü da soğuda Karap diye. Rahimoviç iş yerinizde roğaz ağalar Allah yardımcınız olsun sağcı ol sana da başo kalabok familya ütgenine gören Niyazov koymalı kendine Ferhadı diye. Karacolun yardın illeş kalabok diye. Oradov ağalar selamun aleyküm. Salam. Baki nefire çağırıp Türkiye'deki havarlardan alallıya tokmak baki boş olsa eli değilse yok man ona başını bela koy. Onu urgundan oyun. Ona bayasız bal ayını tamamlasın. Bal ayını tamamlasın ondan sonra. Azerbaycanlı kardeşimiz sağ ol. Balşoy kalabok ay özünü farkat yana yakın kapırgasını dögdürüp ilçikanan öňünde ak kostyumda yakasyny gaýtaryp ýatyrdy inni gör. Niyazov bilen çaýçy. Täsin zatlar aýdýana bu adaty bir nemede bu zatlara düşünjek bolsaň aslında bu zatlara hakykatdanam düşünjek bolsaň İň azyndan 50% şoň 150 düşünjek bolsaň bütün hormat goýan ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny, prinsiplerini hemme zadyny nemetmeli, aýyrmaly. Bolmasa düşünip bolanok. Bolmasa şol bu hapaçylyklary, haramçylyklary görýäňde ganyňam doňýa, pikiriňem doňýa, hemme zadyň doňk galýa, bäh diýär. Bir adam bolan adam bular ýazat edermay diýip hayran galýa, doňýa hemme zadyň. Şoň üçin Rozbayakka aýdyp bolan bolsaň onda men jemleýici bölüme geçjek. Cemlemizden o zaman gel başka açacak temalarına geçelim. Şu esas mesele bundan sonra bolca vakalarla bağlı ve bundan sonra ne etmeli, ne koymalı, neden de diktatör rejimine karşı güç biriktirip siyasi düşüncemizi bir araya getirip bilmek, hakta düşünmeli. İkinci açacak zaten şu umum aydıktım, yine aydıktım, dekabrın 15'ine çelini eğer Anadolu yazıyı çatlayan var olsa şu bütün halk, şu demokratiya deyip kolda duran ähli vatandaşlarımızın etçe haýyşym birazcık herkes özünden äge olsun. 15'ine çelini katugulu ütkeşiklik geçirilecek Türkiye içerisinde Türkmenistan tarafından. Bundan sonra Nitolka size hiç kim, bütün Türkmenistan eline geçenden sonra bizi bir kurama boşadar deyip onun için kuramalardan kendine emeden oturmak, hem ayet bildir oturmak, kuramalarının edilecek işi yok. Barıp Türkmenistan yarıp size öz elindeki uçarını alıp kaydedilecek hali yok. 20 kızına samolyot var. Şoňa da şu var olan bolsa ene şoňa dogrulayarlar şonu. Şonuň üçin men aýdy ötken owa. Hem özümüze hem näme birazcık teknikali işleri içerisinde açmalyndan esasy etmeli işimiz eger maksadımız bir bolýan bolsa alıp barýan uğrumuzdan bir bolýan bolsa gelin indi bundan soň owa.
akurat mı? Yani doğru bir derecede. Eğer içimizde başımız yok olsa baş sayıları bir yaşımız vardır, yaş kişimiz vardır. Baş sayıları kim olsa gelin burada hareket edelim. Yine şular yalı hıytırlık hareketin içinde vezife için atılacak olanınız var olsa yine ben ondan adya bundan sonra. Dine şular yalı adamların götünü bokunu atacak. Ne siyasetlerin değişimi yok. Adam bu oda sokyanları ve onları şol anırdaki rejim parazın eline eltipcik öz elleriyle teslim ederlerin bütün işim şolarla bolacak. Bundan sonra bir şolar yalı hareket ederler hal etmese devam edecekler. Yani ben şunun için şu tarzdan yine seslenen birinciden aziz adamlar mehvan dinleyiciler yeni aydın gelin in etmeli işimiz her şu tutulan rayetlerimiz vardı. Bu da dünya birimizin günahımız değil, hemmemizin günahımız. Hemmemizle birlikte şu olaylar ortaya atıldı. A değilse de, kara değilse de, aydın sözü doğru olsa da, yanlış olsa da. Şu olaylarda, şu yurtta özler için, öz maşgalası için, sizin için, bizim için, hemmemiz için, geleceğimiz için erkinlik, yani avatlık, asudalık, demokrat ve İslam şu olaylar ortaya çıkıp yine pida oldular şimdi. Eğer şular için... Onun ayrıman çıktılar onunla da. Men şu işe yeterli değil. Diplomum var, diplomum yok, pulum var, pulum yok. Demedi. Gözünü yumdu çıktı şu işe. Yine çıktı. Ama orası uyacak çağırdı. Deryan olsanız hani koyun. Ben size şunu göreyim o zararını. 100 adamı kol tap bilmeyen olsak 100 adam olup bir oğlancılar kol tap bilmeyen olsak. Onun hemen gururunu ne diye? Onda gururun etmez. Ben sonu olacak böyle. Sen aydiyan halk olup diyen şey etmeli, beyitmeli. Ağa. Sen onun şeyle orada atla. İni şeyle orada atla. Rodvayakka şeyle orada atla. Men baracak gel, men oların hatarına görünecek gel diye. Şeyler mi? İnni hayfı topar olsa bolsun şol toparın içinde elbette rejimin şugulçuları ondan soň näme belli bolmayan ağzını dilin tutup sırsaklap bilmeyen bağ olur yönü men şuna anlayan hayfı topar olsa bolsun şol toparlığın içindeki hakikatin tarafında olan adamdan hatırız üçün edilmeli şol. Men şolar üçün gatnaşjak. Şol hayfı toparın bir tagallası bağ bolsa azad üçün, wepa üçün men barıp gatnaşjak şol topardaky pek niyetli adamlar üçün. Şol toparı ulanjak bolýan haramzadalar üçün däl. Rozvay. Men şolar bilen bile Zoom protesta gatnaşmam ya şolar ýaly kaýsam bolsa bir protesta gatnaşmam. Men olan hatarına girdim. Men olan hatarına durýan maňsy däl. Devlet katnaş. Men sana katnaşma demedim doğanım. Gayret et. Men senin elinde tutmadım. Ya önüme böğüden bolmadım. Yo yankı sözüm bana diýär. Yo sana gelýän olsa senin öz düşünjeni özüň kırmada etişine göre sen onu o görüşte cevap vermez. Senin hem hakkın var. Berip bilýän. Menem aýdy otyrym sana. Ýöne eger yeni şu yanam etdim. Eger hakikat üçin can alıp can verecek adam var olsa benim başımın üstte yeri var. Eyvallah dedim. Eyvallah başımın üstte yeri var. Men sana ozal ettim. Benimkilerden ne için öldürdüler dedim. Men rejimin elinde mahalıyım. Şuları alıp can verip yören dövrümde hiç kim bunları ya onda benim elmemde hiç kim yok da ben ne mi gerek şu zafer etmek? Kim için ettim ben? Benim halkım için ettim. Kim için şuları işleri şu Türkmenistan'da ne mi alıp vardılar? Osman Ağa hakik halk için işledi. Sultan Açılı halk için işledi. Gör halk için işleyen adamlar rejim tarafından hakiki rejimin gücüne ne kadar sezavar oluyor. Yine bu yerde ortada. Ben sana indi. Ne için ben anlatayım şu toprak içinde şuların üstünde duran haramzadalar birinin başındaki saçlı kılı kımıldan okuyup ne için anlatayım? Bunların yanındaki yöneki halk için başının üstte yer var. Eyvallah. Canım verir, yine verir. Ama şu haramzada başında duran topar yolbaşlar olsa ben inanmayan devletcan, inanmayan katnaş, mesela katnaştın katnaşmadın diye yok. O senin pozitifin, senin düşüncen, senin siyasi karayışın var özün. Senin karayışın başka, benimki başka. Ben senin öz karayışın bile senin karalabilem yok mu? Ya sen de benim karayışım bile beni karalabilmeyen. Burada karalamak maksat değil. Maksat adamları içerisinden
almak, toplap, şoları kurtarmak, beladan kurtarmak. Biz şunca vakitler neyin kişilerle bir ara gelebilmen, şu adamlara o eğitmen, bu tayyar der, hiçbir zat der diye. Tayyar duran bir güç, mekanizm, gücü mümine adamlar itili otuyor. Bizim elimizde ne var ha? Bizim elimizde alıp çıkarıyalım, elimizde bağışlarsın, fiilimiz, kertmenimiz yok ha. Biz elimize az grubu tayak alan yerdemizde hükümetin nemesi, kanunun çaresi, bütün gücü bize karşı olacak. Biz elimize bir tayak almanı bilmesek ya, bu demir alıp tutup özümüzü koruma, şunu neredelimizde biz özümüzü koruyabilirsek, şu demiri elimize alıp şunun için biz nerede cevap verebiliriz deyip şunu düşünmedik yardayımızda, biz nerede olar ya elinde mekanizme güce tayyar olup duran güce kavat gelebileceğiz biz. Var mı edilecek gücümüz, koranabilecek? Eğer var olsa ait buyur ben gideyim, benim korayın, benim gireyin aranızı. Kimde var şolar ya güç? Kimde? Bu oturan anlardaki o eşekçi, köşekçi mi? Ha? Kahraman fabrikası direktörü. Bunda var mı? Başta senin bunun, seni kolda devlet böyle ondan sonra ne etti? Senin sırtına bıçak vurdu. Kim? O köşekçi mi, eşekçi mi, iki örküşlü. Şimdi beyneklerin ayda oturacaklar, ayda oturman gerek değil mi? Bunlara ben dil yarmama gerek yok. Ben bu adamlara dil yar... Sen bize göz önüne getir. Arkanda 7 adam suratı var. Şu 3 adam, 4 adamdan taşar, 3 adam suratının yanına, şu toparın yanındakileri koy. Eğer şu adamlar şularla kıvaptaş gelmese edyen işleri. Ben it edip büyürerim İstanbul'un içinde. Ben it dolu büyürerim. Onu seyredersen bütün hem mezarını aktararsın. Ha bu nedir? Serdar gelir, posta gelir. Bütün hem mezar basırlayıp yatırlar. Hissat görmedik, bilinmedik yağlı olar. Serdar gelir, kürser. Bitti gitti. Resmi yerdeydi. Resmi yerdeydi gelip oturan. Bunlar görünmedik yağlı ortada olar. Başta sıpçak oldu ne emediydi? Ben şimdi bundan sonra hep de bir çıksam çıkarım, çıkmasam çıkmarım deydi. Ben ne emediydim? Bunu da koydurmayalar. Gelene çevirdi. Bu oyun içerisine girdi. Alan pulunu ödemek zorunda değildi. Alan buyruğunu etmek zorunda. Farkat bilen bağlanışıklı nemedeli. Başka nemelere gerek yok. Radakta. Gerek yok. Koyunun sürüsünün içinde, koyun sürüsünün değil, çopanına göre değil. Koyunun arıklığını, temizliğini bilesin diye. Koyun sürüsünün çopanına göre diye. Koyun sürünün çopanı idivatlı olsa koyunlar semirer diye. Otlu yerlerde otladık. Koyunları semiredip bakar, o gözler seyreder diye. Onu hem kırmaya göre. Onu biz meselem hazır çağırış edeceğiz. Bir daha edeceğiz. Azat İsakov için niyet. Azat İsakov için inha golyunama nemesi var. Tagallası var. Tagallası inha şu change.org diyen nemede sayfada bütün dünyada şu neme şeyde petisiye ediliyor. Şu golyunalar belli bir sana yetilenden son hakikaten hükümetler ya fabrikler umuman tema ile bağlaşıklı kim cevapkar olsa sorar bey şunca golyunalıktır da deyip şunu gözünde tuttu ya. Hakikaten şu peydali şu iş yöne inni yine hakine mengiliyetse şu işi kurnayanlar men halamak onu men kol çekemek kolya. Yine şu düşünce yine bir şu düşünce var ya. Yoğunluğun şu düşüncenin yanına dur. Men düşüncenin yanında der. Men kol çeker. Yöneki halk için olsa men kol çeker. Halsi topardan bosam olsun. Men hazır yine mi ettim? Yöneki şu toparın başında şular var olsa dedim. Benim şahsi demem. Benim fikrim. Bu söz için men nira çekilse men çekileyim. Ya sen ya başkası çekilsin diyem yok. Ben üstümdeki cevaplar hiç kim atam yok. Toparın başında kim var kim yok kılıklanır onu. Sonku kararı kim veriyor? Halk veriyor mi? Meselelerini halk çözüyor mi? Efendim büyük halk mı değil mi? Halkın hazır yanında özünü korkacak olup duran şu haramın tövrendekileri adamların gepine gideyim mi?
Yo näme üçin gepine girýär? Aslı bulan yanında absürt Gepe girmek diýilen zat ýok bärde. Gepe girmek diýilen zat ýok. Absürt zatları goldayan, absürt zatlar için özleri için ağzına geleni yazcan, absürt zatlar için hareket eden, gece gündüz yatıp ertere kendi yalan zatlarına maglumat veren, şu adamlar için ben golda vereyim. Ay buyur. O adamlara golla veren o sen azada wepa we beýle siyasat tutullar bilen baglanşykly protestler gatnaşyr. Yani yine mi ettim? Bak onlar için ama ettim. Hazır ama ettim. Şolar için başımın üstte yeri var. Yöneke halk olsa şu toparın içinde. Canı yani beni şöyle güne düşer olsa ben canım verirdim. Yöne şuların Guromaçylygy yok. Guromaçylygy hiç geli yok. Ine yöneköje gol çekmeli işine hiç geli gatnaşan oklar. Ondan sen guromaçylygy bolmayan adamlar bilen sen näme diýersin? Şimdi sen özün ýene üstüne beni getir yani. Gözüne getir yani. Hazır mesela yine näme üstüne beni getir yani. Men seni hiç adamın üstüne getiremem. Yöne mesela düşünjek bolýan. Men beýleki egin nesler bilen köp adamlar bilen maslahat etdim. Azat, Wepa, Oraz, Ömrüdok, Anan Ýazyw we hakiki manada rejimiň oýnatgysy däl. Hakiki manada siyasi taýdan jebir çeken adamlara gollaw hökümine bir ýerde bir çäre geçirilse online bolsun näme men şoňa diýdim gatnaşak şol adamlar üçin gatnaşyp şol adamlarla baglanşykly aýtmaly zatlama aýtjak diýen. Men aýtdym. Indi şu guromaçylygy şolar gurunady diýip gitmezlik edilýänki gol meselesine gelýär. Gol ýygnama kampaniýasyny Oğulnur Çaryýewa bilen Çemenöre Hanradaga gurunýar. Bu şolara agry gidýär. Şo birde şu eger şu täsirli bolsa, üstünlük kazansa agry şolara gidýär. Ina düşünje şu. Şoň üçin hem gol çekjek gelýärler. Aha, azat üçün edilýär şu zat diýen ýok. Ýok diýär, azat üçün edilýän bolsa, muň diýär reklamasy agry şolara gidýär. Gitsin. Azada peýdasy bolsun şoň, gitsin şoň agry. Menem şoň üçin aýdym. Zoom protest geçirdimi? Özleri üçin reklama boldumy? Rating boldumy? Pursatdan peýdalandymy? Meni gyzyklandyran o. Men şo taýda siyasi tutullar üçin bir watandaş hökümini bir ekranyň öňüne çykyş edýän öňjawarjy hökümini öz pikirimi aýdýanmy goşulyp gutardy. Bu diýmek men köp pikir etdim. Öňkü nemelerinem, öňkü çağırışlaryna da ýaman köp pikir etdim. Ýöne öňkü çağırışlaryna da men gatnaşmaly ekenim ýalňyşdyr. Inni bunu men näme üçin aýdýan Rodakka? Heret. Sene maýdarlak gelýän hemme zatlary. Şu oppozisiýa we aktivist diýen adamlary birleşdirjek bolup ilkinji tagarlany eden kim? Erken Ses kanaly dälmi? Owul. Erken Ses kanalyna çykarylmadymy? Şol iş Erken Ses kanalyna bolmadymy? Hemme zat Erken Ses kanalyna görkezilýär kimin kimdigi. Sen ýanky aýdýan zadyň bolmaja şo wagt suwut edildi. Mundan näçe ýyl öň suwut edildi. Mümkin näme? Bu adamlar bilen, bu adamlary bir ýere getirjek bolup, bu adamlary birleşdirjek bolup mümkin näme? Şoň üçin menem şonu aýdýan. Eger häzir agdy birlikde hereket edilmese kim bolsa şo bolsun. Bu diýmek Farhat bilen ýeňine bermelimek däl. Ýalňyş düşünýäňiz muny. Bilelikde göreşmek diýmek ýeňine bermek däl ýa olara ananmak, olara syryny paýlaşmak däl. Men aýtdym. Birleşmek meselesi haçanla biz özümüzi dolu arasalanymyzda töwerüňimizdäki rejimiň şugulçylaryny, gıýwatçylaryny, gepçilerini, gullukçylaryny hemmesini arasalanda ana şonu bolýar hakyký görüş. Anna şonu bolýar birleşik. Paparazlara koş içine.
O emmeti koşulýar şoň için. Biz paparazlar. Dine özbäküýdi. Dine özbäküýdi üçin siýasaty, jemgyýetçilik hereketleri, dine men diýip özbäküýdi üçin ulanýan adamlar bilen bolanok işler. Hakykatdan arassalanyp, arassa ýolla pek niýet bilen bileleşip agdybirlikde hereket edilse, ana diktatorluğun işini orta bolýar. Mundan soňam diktatorluğun döremeğine hiç ile şans koyunmak, mümkünçülük berenmek. Ana şondan bolýar. Ýöne ondan naşaryn. Ady belli owru jümrüler, ağlawçylar, yalançylar, gıýbatçylar, gepçiler, yallaklar bugün biriniň ýorganyň aşagyna, ertir başganyň ýorganyň aşagyna. Bu adamlar bilen işat edip bolanok. Ýöne häzirki döwürde, ini edil häzirki pursatda taryhyň şu bizim gözümüň öňünde görkezip duran zatlar var. Ana ola şolaňan biri ýanky azat dile baranşykly şol petisiýa. 86 adam gol çekipdir. 86 100'e intiham eten men gol çekimde 72 gördüm men. Men çekimden soň 72 mi öňmi men oňy vermänler. Pikir etip gör, halk diýen, halkyň hiç ýyl guramaçylygy ýok. Hiç ýyl guram bolýar. Näme guramaçylygy bolmaýan sen näme diýersiň? Evet, bak canım doğru, bak canım iyi, senedinde. Şoň üçin halkda guramaçylyk ýokka, halkda guramaçylyk ýokka, bir ýerde bir guramaçylyk geçirilýän bolsa, şu guramaçylyga baryp, şu guramaçylykda şu biziň hakykatdanam watan üçin janyny, maşgalasyny, çagasyny, çuwasyny hemme zadyny ortaga goýan şu gerçek goç jigitler üçin baryp şu taýda hakykatyň hatyrasyna çykyş etmeli. Hakykatyň hatyrasyny. Bana ruhsat Ondan indi dinle. Ben sana söz verecek soňky jümlem. Halk şunu düşünmez ýani. Şu tewekkülçüligi, şu agdybirlik üçin edilýän şeýle bir alada halk düşünmez, köpçülük düşünmez, näde ur baha berer diýäňmi? Ay, ben aytmaýyn. Men soň özüm aytarym sen. Men efirin proseduruna çıkarma gayret. bolýa, radakka. Onda nemeler bilen jemläli. Ýöne men garaýşym. Gelinen netije şu. Gelinen netije şu. Inadi aktivistlik hereketi ya toporu o diye bu diye ele alya hakikatdan hiç ilneme yok. Ben bizzat boşayım da öyle şu bizzat boşayım. Netice yok. Demek biz häzirki edýän zatlarymyzy üýtgötmeli, netice boljak bolsa, üýtgötmeli. Sen hökümete işle, işleme, şugulçylyk et, yallaklyk et, nämeseň et, alýalar şeýdip. Yeken alýalar. Alýalar aldylar görem okmy. Ya hala aldylar da bu intak aşamady. Yo biz intak aldırmadık. Biz intak aldırmadık. Aldılar diýme, biz intak aldırmadık. Gelip yorgan aşağıda süpürüp gitsin. Gelip yorgan aşağıdan süpürüp gitsinler mi alıyorlar bizim için? Ben tema geçmeke bizzat belleğin de şu yerde devlet sözünü böldüm seyret. Bizim şu mahara çelini şu kebri iş alıp parlatın işler için alıp parlatın bizim siyasetimiz şu alıp paranın işlerimiz şu kebri yanlış hareketler için halkı doğru yola itmek için biz şu zatlar için şu makale için bir araya gelip bilmem söyleşedik geldik doğru mu? Sözde atışı kontrol, siyaset düşüncede başka zatta kadar birden aşağı çelini indik. Doğru mu yalan mı?
Bilden aşağı yetmedi, ecemize yettik. O da yetmedi, kıyızımıza yettik. O da yetmedi, bileme olunca evimizdeki ayağımıza yetermese, şimdi şuna geldi, diyelim o tirde. Hanımından geçtik. Şu Azat Paker'in öpen tutulanı neye çıkım oldu? Neyem ki şu vakit sonra öz-özünden yüze çıktı yani. Neyem ki şu toparlarla bilelikte şuların başında dururlar, öz durup aytsa da hani olurlar, gelin, bol yani. Ne dedi? Gelin olurlar, şuna kol koyalım o hemmemiz. Sonuçta ne yemeyen olsa bizim öz adamımız. Hani bizim yani maksadımız bir divarda o değildi ya. Şular başta dururlar, özde ne yapacağız bilemiyor. Ne yapacağız aytmaya? Sebebi özlerini suud edip bu arkada dururlar. Perden arkasında. Bizi nehmetmen, bizi bildirmen nehmetsen dedim. Dur hani, dur Sultan Tarhan'a tutuldu diye, ya bir içeri gitti diye 7 saat, 7 gün 24 saatte kıyırıp yattılar ha. Pelança, neyme? Pelança, pistilança. Bu oğlancağız gitti hani. Özüm aydaktın yani, her 76, 80 adamım yok. Ne yapıyor şular baştakiler aydan yok. Ne yapıyor üçün? Şuların teoremi seyretsene madem ettik. Bizim öz teoremizde de var ya, bizim öz teoremizde şulara da değişti. O adam var. Yöneki adam olsa, şu oyunun içine girip. Onun çare var. Onun çare var, şu 2 yaşlılığın toparına, doğru mu? Şu 2 yaşlılığın toparına 100 adam yok mu gol koyabilecek? Aynen 100 adam. Güllük abanı sandı gören yok mu? Görkez yani doğru mu yalan mı bilen yok. Gören yok mu şu adamı? Hemen öğren toğrununda 100 adam yok mu gol koyabilecek? Kimde yok? Bizde yok mu 100 adamda kıvırı? Bizde de var. Hem de var. Yok, bizde var da. Hemmek işte var. Hiç kim umurunda değil. Hiç kim umurunda değil. Devletcan. Bize de çepek çalıp ay siz eylem, gayret edin, beylem diyelim. İkimizin başımıza bir bela gelse bize kurtaracak adam yok. Pervaysızlığın bağlı işin içinde yönü pervaysızlık esası doğru ayttın. Sağ ol. İkinci orununa yankı duruyor. Men onu halamam. Bunu halamam. On reklaması, mın reklaması avrayı onu uydar. O adat halat edilmeli. Adat kömüğe mehteç. Häzir adaty halat edelin. Häzir adaty alıp çıkalım. Ondan soň gırlışınlay bara. Gırlışın şu Türkmenistan'da ova mektep klas olup gyzyl yumruk giyip hamala var ganim düşmanyaly bir-birini vurýarlar. Şolar ýaly gırlışyn. Mektepler bir koşma sözü içine gayret et. Şu idealak düşünce daşary urtada dowam edýär. Daşary urtlarda da dowam edýär. Ne diyeceğim bilemiyorum. Neyse hayırlısı olsun her işin. Yönü azat için istin azat der. Az benim kol koyacak. Din azat der. İslendik yönü bir yerine yanıkmış değilse men vaşam için koyacak kolu. Koyacak. Hiç önemli değil. Canımı en verecek. Men alda şu nemeden mesela şu change.org diýilen taýpadan gelýär maňa. Men öz saýlap koýan temalanma. Şu uğurlar, şu temalar oyunca bir zat bolsa gol çekçi. Maňa habar gelýär derro gol çek. Men bilen balanşykly, türkmen bilen balanşykly bolmaň estin. Adamdadyň bähbidine bir zat bolsa men gol goýýan. Hiç gil gürrüň ýok. Bu zatlara kömek etmeli, gollaw bermeli. Ay maňa degen oklarlay hiç zat bolmazlay. Maňa gelýänçä ütgärlay rejim, ya maňa gedek gelýänçä başga bir zat bolarlay, belki lotereýa çykar, ýani ýene bir zat bolar. Şolar ýalaky düşünje. Rahimoviç bu haramlygyny kakasy aýrylanna inni pikirlenmenkä ölüm bardygyny diýip pikir edipdim diýe. Mümkin ne? Ol Gurbanuly Berdimuhammedow aslında hiç kimem däl bar. Ol ýolyny oýnatky ol şol ekranyň öňünde duran oýnatky. Men şoň döwlet syýasatyna ýa bir zady düşünýändigini şol distribütor bolan şol öz işine edilýändigine de men nemeden maknanam. Gepler bilen o. Karaca olan Türkmen 17 adam yetenok illeşler 100 adam bolsa bu iş ýörep başlar. Biper garamalen ada düşünýär. Eýem bir adam gol çekipdir. Kimem eden bolsa ömrü dok bolsun. Eger şu ekrandan görüp eden bolsa
Rahim Rahimoviç inni gowlanmam kadi pikir edipdim. Yok, bu haramuly ölmeýän diýip pikir edýäm ka siziň pikiriňiz diýe. Bilemok, men oň pikirini bilebiljekke. Naruto Uzumaki hormatly rol bayağı sağ olun. Siz şey edip çanyp düşündirýäňiz ýöne paşty bar aktivistler, которые выступают, они шпионы. Поэтому siz özüňizi beregite häzir bolun diye. Bary bir oturkmasan düzelmez diye. Bir zada diýmiş şu. Edil şuň ýaly şuň men şol Aksaray'a çykanymda bir watandaş men okuda var hiç tanam ýok. Bir watandaş bana golaylaşdy. Aksaray'da şol tramvay durağının ýanynda men geçerligem şo taýdan köpüräge. Şo taýda maňa durupdy izinden näme adım tutup izinden geldi. Bugün durdumdan izime seyrettim. Şol näme bankyň öňünde şol Akbank mı Türk İş Bankynyň ýanynda. Şol durdum tanamam hakykatdan. Men sizi tanadym biz Rozoya şeýle diýdi zatlarda diýip köpçük şey ýazdy. Bir wada pikir etdim. Dedim döwletiň adamydyr, kim bolsa sarany meni peýlerdiler. Durdum şolda, düşmanım bolsa durdum köpüň içinde. Soň menden şol Dursultan Tagan we soňam şol Nuru, ýene kim olar bar, beýlik olan toparlyň adyndakylar, şo toparlyň içindäki şo oğlanlar, şolar barada, şo haýatlar barada meniň görüşimi, pikirimi bilmek istedi. Ben aýtdym, eger sen meni görüp dinleýän bolsaň dedim, şolaram görüp dinleýän bolmagy mümkin dedim. Dogrumy dedim. Adım sonra oturacaklar gerekler. Nu sen beni tanıyan eken yine olmadı dedim. Öyle dedim. Şu an karar vermek senin borcun dedim. Benim borcum değil dedim. Ben karar vermiyorum. Ben öz düşüncemi attım dedim. Sen benim düşünceme, onun düşüncesine karar yürümeli. Ama sen yürümeli diye düzgünüm yok sende dedim. Sen şu an dengeçtirip terazinin üstüne koyup çekip öğren dedim. Haysisi sana dedim. Kolay gelen olsa yani ansa neme olan olsa suuduna doğru gelen olsa dedim. Sen şu yoldan yürü dedim. Benim düşüncem onun düşüncesine karamadım. Sonra ben bıraktım karalar yazdım. Ben onu dedim geçmişini zadını onu sonraga çekip dedim. Nemeder yazmıyor prokuror der dedim. Ben bilenimi size bilgilendirmek hükmünde metbuat namesi hükmünde ben size açmak dedim. Ben bilenimi aydan dedim. Sunutu böyle bağır olan için aydan dedim. Başka zat için ben cevap veremem. Ben benim ailem yani. Birden bir yerden gelip benim üstüme topluyorlar. 3-4 olur. Huda görkezmesin. Nu topolsa ne edeyim? Mağlarımı yazlanırsa çekerim ben. Dostluk düşmanı yok mu? Var. Ama düşmanın dostu var mı? Kolay kolay tapılmaz. Onu mu ettim ben? Niyeti belli olmadık adamın. Dili bir olar mı? Ha? Niyetimiz belli olmasa, niyetini kara perdenin arkasını tutup durup da dilini başka bir zatlara gürledenin ile sarına senin edýän işin, praktik edýän işin belli olup duran makalı. Senin yanına, benim yanıma adam gelir mi son? Gelmez de öğreteceğim. Yani bu oyun şunun için, şu oyunun sonu yok dedim. Bular uca dedim, hem son nermesine geldi deyip ona açtım ha. Son astanovkasına geldi. Bitti. Köpçülüğü daşayan avtoğular sonku duralgasına geldi. Düşün. Ya da Karazoğlu'nun Türkmen ýadyar olu ayakka adat üçin ýaýtlenip bir watandaşyň köpçülikliğin çärani başga biri gurnosa gitmek ýalňyşmy? Men goşulanmak sana bu ýene özara agdalalyga getirir. Senem gatnaş tuğma adat üçin gatnaş diýe. Karajoğlu'nun indi bana Nusoygala bile Zoom'a çıkanın bilen wezipe geçip baryan yok, rejime karşı bir edim bolsa goşulmaly diye. Menem şu pikirde Nusoygala ömrüňiz bolsun. Bundan soň bir ýerde hakykatdan ham şular ýaly bir çäre geçirilýän bolsa, şoňa gatnaşyp öz pikirimi beýan edip öz gorlugymy bildirjek şol adamlar. Şo siýasy tutsaglara öz gorlugymy bildirjek nirde bir çäre bolsa bolsun, kim urnaýan bolsa bolsun. Şo guramaçylyk, şonu gurnaýanlara reklama, reyting ýa näme bolsa şo bolsun.
Men niyetimi Allah bilýärmi? Men bilen Allah'ın arasyna sokýanmyş olary, sokanmy? Men niyetim pek. Men şol siyasi tutsalar üçin gurnalyan çäre gatnaşan öz golluğumu bildirýän vesselam. Vesselam. Kanunu mudawiliye. Bu olar bilen birleşmek diýmek, zat diýmek däl. O taýk her kim gelip biler. O taýk şahatdyňam çykyp biler. Ýene başga birem gelip biler. Olaryň öz garaýşyny aýdyp biler. Biz Türkmenistanda hiç ýyly siyasi tutsaw ýok. Ol başga statýada oturýar. Her kim zat diýip biler. Her kimiň öz garaýşy bar. Jemgyýetde gapmaňarçylyk bolmaly. Şol hemme kişi bir pikirden gitmeliler. Türkmen ayna aýdawdy we atly aýarlagymyz üçin sessiz galmaly. Onuň azat edilmegini talap edilen bu ayna aýdawdy we kim? Ben tanımadım. Rodayakka. Ben tanımadım. Belki Karacaoğlu'nun yazar öz kimliğini de ben birinci gezek duygulatayım. Doğrusunu açsam. Yalana gürlemeyin yani. Barşo kalabok Rodvay eger başyna iş düşse adadyň kıyaly çemen öräni nury direliş. Nuru direlişe duydurup pul yığınarlar adyna diye. Şu pul mesele var başına yetkiye bulan. Yani seri her bir sözün arasında şutka olsa da şu söz var yani. Hawa şu wefa meselesinde de teklif edenler bolly. Ýöne hiç bir görnüşde kabul etmedik. Odaýa şükür gerekli adamlar Allah'can şolong üstülen hemme zady ýoluna goýdy alyp çykdy. Karacaoğluň türkmen haýsy hereket, haýsy topar farky ýok. Hemmeňizem türkmen. Ine. Biz Türkmen değil diydik mi? Biz Türkmen değilmişik mi Karacaoğlu'nun yazışına göre? Oğuzuf. İki gürläp otursun Dürsultan tutulanyny ol yalan diýädiň. Näme boldy döwlet Dürsultan adam dälmi? Aýtýanyň öňkü sözlerine ters düşýär. Näme diýjek bolýar? Näme diýjek bolýar? Üçnüksiz Oğuzov. Senem mara. Şu nemäň içinden monjuk gözleýäň-de. Dogry maýdyn mara. Senem ýaman käwat bu tesvirlen käwatdan bir üçnüksiz bir tesviriň bolýar. Näme bolýar saňa? Zamykany bolýarmy bir ýerde? Käwir adamlar bar. Käwir adamlar. Öýjüňiň her biri aýratyn hereket edýär. Bilýän? O başka adamlar bilen oňuşmaýana başka öz içindäki öz organizmyndaky öýjükleri biri-birine gapmaňarçylykly aýratyn hereket edýär. Sende de käwat şolar ýazamykany bolýar, näme diýär? Dürsultan näme? Bu gepleşik näme? Temasy näme? Dürsultan meselesini git eşekçi bilen gürleş. Gahrman fabrigynyň başlygy. Men bilemok, tanamok bolýar. Tanamayan adam arada men näme diýip bilen? Dürsultanyň üstünde oýun oýnarly. Dürsultanyň üstünde köp oýun oýnarly. Oýnaljak bolunan senariýalar ammady, proýektler ammady, köp zat etjek bolurlar. Edibildilermi? Hiç zat edibilmediler. Halkara guramalar, halk samsyk däl. Samsyk ýerine goýjak bolup bergile diýerler, ýöne däl. Dürsultanam köp zada düşünni, gelecekde de düşünür. Eger hakykatdanam düşünmek isleýän bolsa, hakykaty gözleýän biri bolsa, düşünür özü. Düşünmese de özü bilsin. Sen aýdýan, ana şonu getireýin şonu ýylyna. Oğuz. Ay kardeş. Sen o diýen döwrüňde
debeten şol toparın lideri kimdi? Eginnes başlygy. Ha? Şo döwür bilen häzirki döwürü debeten öz ýagdaýynda deňeşdirseňiz. Maňa bir zat, maňa gep sokjak boluşuňa ina jogap. Sen maňa gep sokýançaň, debeten şo wagtky ýagdaýy bilen häzirki ýagdaýyny deňeşdir. Ütköşüklük barmy ýa ýokmy? Siz bara näme düşünýäňiz? Ýöne agdyňyza bir zat gelse goýberýäňiz bilýän. İçi geçýän ýallar tutup bilen o. Nosoy gala azady orsetden tapıp ýurt içine andan soň daşyndakylar hasam gorkanlarlar. Gaty dogry. Gaty dogry. Şoň üçin şu azat dile balanşykly baryp başga atdan gol çekmäge de gorkýarlar. Hiç eli guramaçylyk ýok. Nol guramaçylyk. Ondan şol guramaçylyk döreýänçe belli bir etaby geçmeli. Şol guramaçylyk öz-özünden döreýänçe men aýdýam, garaşyp oturanyndan hakykatdan ham syýasy tutulur üçin şu pida edilýänmi, ediljek bolýanlar üçin nirde nähili bir çäre geçirilýän bolsa, men hem gatnaşyp öz garaýşymy aýtjak diýen, şolara öz gollugymy bildirjek diýen oturdy. Halkyň ruhuny aldyrmaly bir zat edip. Ýöne ol beýle, bu beýle, o öýle. Hiç birimiz ýaşada däl. Kemçiliksiz hiç kim ýok. Elimizde iki diktatorluk döwür tarapyndan zaýalanan nesiller bar. Şolardan altyn ýasap, gümüş ýa bürünç ýasap bolanok. Ýöne şoň içinden seçip saýlap birnäki 001 birnäki 0,100 bitin näme gram şeýdip damja şeýdip ýygnap bir zat edip bilýär. Şeýdip ýygnap hakyky güýji, hakyky göreşi döretip bilýär. Agdy birlik bilen. Ýene bir zat. Men şoňa anlanýan. Kim bolsa şo bolsun, şo çäre gatnaşylan wagty, şo taýda bir magnit meýdançasy emele gelýär. Şonu metik şo diktatorlyk için. Siyasat diýilen zatda palta bilen çapmaly. Paltaň ters tarapy bilen sypalamaly. Öňürtü. Ters tarafı diýerken ýoksa Ýeňseti. Paltaň ýeňseti bilen sypalamaly. Çapmaly. Karazowlan tutmak kalabok kim o azad üçün pul toplaya illeş diye bilinmek. Balşoy kalabok ay direliş nuru girip gör beh ay biljekke. Şunun içinde dökün. Bundan soň hiç eli bu temalar yok bu kanalda. Rozvayakkam kanal açan neydi? Häzirden gutlayan Rozvayakka. İfşa kanaly. Türkmen ifşa. Karazowlan Türkmen alatyň tankit edenleri oňa pul toplaýarmy? Ören täsin oň ýaly çäre ýok diýe. Karazowlan Türkmen menen barjak zoom bolsa bilet tapsam diýe. bilet koyuyor şu Karacağa gayret edin. Ayna azatlıkda diýip bir ýazypdyr. Ol men ol ady ekrana çykarmaýan. Şu wagt habar geldi ayna boşadyldy, ayna aktivistka diýe. Men bilemok kim näme bolupdyr ayna kim. Ya ayna şo goşgokayan gyzmy ka? Ayna diýip ayna dälmi şo goşgokayan gyz? Bir başta bir goşgokayan gyz bar da. Gowja goşgolar okuýardy. Watançylyk temaly. Şomuka? Ay men näme işi şolar ýaly agyr işlerde işleýän diplomum bolup
Ýöne gaharym gelýär, diňe döwlet baýhan hakykatı gürlän soň girýän niýe bolşoý kalamy. Diňe men gürlenmek bu watandaşlar alyp barýar. Şolaryň tesbirleri, şolar alyp barýar. Men diňe moderator höküminde işleýän. Türkmenim kanalym men kanalym däl. Baýdagy estafeta bu. Baýdagy başga birine tawsyrmaly wagt tawsyryp gidýän. Men hökmen bärde oturmaly diýlen zat ýok. Öňüňdişlik bolmaly, ösüş bolmaly, ütköşlik bolmaly. Adyň ursun sawwaly illeş, hoş habaryň dogry bolsa, aýna illeşimiz hakynda diýe gaty dogry aýdýar. Ady ursun. İçýänler dağmy. Nosaýgala goýulum geçine möz aýygyna nasihalar gatnaşmaly ýokman Murat Gurbanyň şol tarapy artykmaşlyk diýe düşnükli. Allaska Akajanow Murat ýazýar. Düşünemek. Muhammed Eyyub Rahim selam merhaba abilerim hayırlı yayınlar nasıl gidiyor diýipdir. Owasanly Türkmen kowmlarymyzyň kowmjan salam gowmy. Ýa-jan halk. Emmellere salam. Yankı illeşimiz aýna baradaky habary berýän illeş. Aýan boş kommentariýalara kelläňiz agyrda oturman gymmatly wagtymyzy alýarlar gaty dogry. Döwlet aga senni her golo $50 berjek. Döwlet aga senni her golo $50 berjek di. Hiç kim gorkman gol çeker diýe. Dogrudan eksperiment etdirýärdik. Merkez Bank'ın direktörü olsun. Risk. Tecrübem varsa degen kur. Yo men olar ýagat edibä görmek bolyn. Şoň üçin şüphe duýýar. Risk men näme diýerdim? Efiriň sepini. Sen efire gir, otur ýana, gürlemeseň otur. Men efiri yapamda sen kesilmedi ýaly bolýar da. Şoň üçin sen girmen nemesen geçeňedeki şoň sebäpli kesildi diýip men ýangy şuwat nemeden jogap geldi. StreamYard'dan näme üçin şu adam kesildi diýsem, şo efirde oturmasa efir yapan wagtyň gidýär diýdiler de awtomatik. Şoň üçin gel sen efirde otur. Efir yapamda sen kesilmedi ýaly. O $50 diýäňe Polisi neme sokmasaň go boljak. Satmasaň go. Ýöne bakdy işlem bir bar, şoňa teslim beriň. Risk sen aldyň dediň ýap otur ber. Görülecek wagtyň görülecek diýip görülerin bolmasa da otur ber. Satlyk şeýhif gatnaşak bolýar. Karadağlı Türkmen Sultanyň käbir gahramanlaryň formatyny düýeji ýalňyşyp TikTok formatda göýüpdir. Gaty götök ýalňyş diýe. Düşünmedim. Türk Sultanyň käbir gahramanlaryň formatyny düýeji TikTok formatynda göýüp. Gaty götök ýalňyş. Näme diýmeli? Düşünemek. Satlyk näme arada gurulacak? Türk Sultanyň ýanyndaky käbir gahramanlaryň diýede, käbirleriň formatyny diýe. Şu tesbirleri var, näme alacak? Tesbirleri. Tesbirleri näme alacak? Men petisiýa 14-nji bolup o çekdim diýe, häki aýnamada habar berýän ady gurusun. Türkmenim oýun hakykata aýdanlary ýitirme diýerler muňa näme diýäňiz diýe. Dogry şol. İşte adam diýemzok. Hakykata aýdýanlary gorlaýar. Şolar ýitirim etdirmejek bolýar. Ýitirim etmesinler diýibem.
kim gurnosa gurnosun şo yitirim etmeň diýilen çäre biz gatnaşýas diýär. Şoň üçin. Balkoy kalabok käwatlar oturup saat sen alayan. Ýöne sesiňi ýap. Komentariýalary, tesbirleri gutoraýyn. Ondan çykarjak bolýarmy? Saat hoş geldin. Komentariýalary gutoraýyn, sen sesiňi ýap. Elim mallardyň önüne olar saat bilen bir kampaniýada diýerler. Yarını bilmem geçtim ben şulara. Bir gün yere ederler. Yine kim devleti işler diye buyur işte al başına belanı. Bizim iş hakkı diye. Biz Ava. Balşoy kalabok käwatlar oturup bolup geçen zatlara seredýän weli edilýöni gerekmejek toparlar, direliş, patpiska diýä, nury, gözüni, tuvalet, deşigi ýaly, pul ýugnaya, kime näme diýmelini men dogruluk nirde diýä. Dogruluk halkyň içinde. Şonu bilsen bolýa. Türkmen döwlet başarsyňyz. Şumat gysgaly habar eşitdim Serdar Hojanepetov diýilen birini Türkmen hökümeti ýygnajakmyş diýdiler. Eşitdim. Çynmy, ýalanmy bilemok. Men tanamam onu, men eşitmem olar ýalda. Nirde ýygnajakmyşyn, ol adam nirdemişin men bilemok. Adamy ütködüp bilemok, doganlar gaty görmäň. Niçigol işnaňa diýä ady urusun. Türkmenov, Serdar Hojanepetov ol Türkiýede kenniýe bilemok, tanamok. Ahim, salam aleykum, men mäňde geçýär illeşler. Karazowlan Türkmen TikTok revolüsyonerleri diýdim döwlet diýe. TikTok kahramanları diýdim diýe. Düşündim. Saatlyk sesiň aç. Salam aleykum, eşdilýärmi? Wa aleykum, gowdur. Däliden dogry habar diýe. Näme habaryň bar? Näme habar bolsun? Mene görüp oturýum, bir kime şo Türkmen menen gaýran galyp otur. Bir zatlara ýazyşdyrýar, pozuşdyrýar. Kim sen diýär, habar ýazýar. Näme görüli? Adat radiosu bilen. Men şeýlere ýoraýynmy ýa? Oy, näme normal. Adat radiosu bilenmi? Umuman Faruk Yusuf bana elime can etti o. Eştiliyede mi? Ava eştiya. Şu elime can etti de ben sonra yankı Nur Muhammed'in açar sen demişsin diye, telefonu sen demişsin diye. Ay karaz bir neden attı sonra. Benim ona nerva deyip de ben kırım biliyordum. Benim ayttım senden Nur Muhammed'in advokatım ay dedim. Şuna ayttım. O zaman ben advokat derdi, ben diye Faruk Yusuf neyeminem. Ay bordum olsun da diyeyim, o telefonu ölçürdüm. Sonra yeni can etti bu. Ayak altına. Tehdit arasında adını emmedi adını aldım ben. Koyacaktım olun ay borla pakantek dursun neyemedeyim neyemede otuyordum da. Onun neyemetinden internete çıkardım borla. Nur'un asarı boş kolonları sende mi doğurdu onu? Neme diye de ne elip düşündüreyim. Koy deyime şu sır olsun diye de. Kim neme fikir etti şey etmiyor. Yo, şeyle vurdat var, şartlık. Yine adamlar gatı tersin, ben şunu düşünecek koyla. Mesela biri bana surat verse, ben şu suratı ulansam, ondan şu suratta kadar menne bollu olyam. Yo. Yo, sana o suratı bir Türk'ten iyi verenler belki senem şu surat, şu asarı dine şeyle o bu sen istilin de biliyor musun? Ben şunun için. Bu sen istilin bu. Şuları yalaka bırak kapanmak için şunu gorcalamak sen istilin. O doğru. Deme diyorlar ne primer akmakları yüze çıkartmak. Olurum edilecek zat yok bana.
Mandan bir 2 ýyl 3 ýyl mundan men dawandan açykdylar. Kaka Murat bilen Murat Kurbanov ikisi meni Gagan suuduna berjekdiler. Men garaşy otyrnöýdi, düşmadım öýde de. Hani suuda vermediler. Sen haýdy VPN-den giren diýip soraýarlar. Men VPN dereginde ulanyň okşy hem kime daýjan biz VPN işleýän root prava diýip bir zat ýöte şonu alynma şonu üstülen edýän. Düşnükli. Şatlyk bu Farhat bilen araşykly näme wat ende? Sen men suud etsek şu aýdýan zatlaryň dogry däldigini diýdin. Awa. Bak, böyle suud ederim ya. Yaman köp vaýt geçdi aradan, näme boldy? Yo, entek neme de pakana elip düşündüreyin. Trenirovka geçiyor. Son arkadan gaty güýçlüligini görürsün yani. Yani erkek sözüm aýtdym. Erkek sözüm aýtdym. Yo, aýtdy. Tam görüşdedim, erkek sözüm aýtdym. Muga ene men sana näme ýok, sözüm ýok. Başka näme habar? Ben o zakı çıkışımdaydım. Seredin, ben o zakı çıkışımdaydım. Bu işler dedim, şartlığın elindeki iş der dedim. Şartlığın elindeki iş der dedim. Şartlığa buna ayttırmanı, ettirmeni ruhsat vermeyerler dedim. Şartlığın öz eline kalsa eteceği hak. Her türlü de parmıcını çıkarmalar bu. Eylesinden girer, beylesinden girer. Birinin barıp hala dilliğini görkezmeyi başaran adam, onun oyunun töründe duran sandığı yamaçtır, görkezer şu. Sandığını da görkezer. Yok, o Farhad'ın ecesinin oyunu men deme Rodmaya, cinayet işindeki materyalın içerisinde. Hükümetin öz adam bolun için şartlığa ruhsat vermeyerler. Eşkiliye mi? Eşkiliye. Farhad'ın şartlığa gatı deýdiňiz, gatı daradyňyz. Şartlyň interneti güçsüz. Musa walaydy. Mehmeden ruhsat benim girişim. Awa satyp geldin mi? Alo. Doňdy mı ýani ama? İnternet gitti herhalde. Kesildi ama internet. Ya men sesimi eşitiliyor mi? O aýdy öyle eşitili, aýdy. Farhad'ın öýüne men özüm naprymy Farhad'ın ejetime aljaň adywaýdan soň men özüm tanışymy goýberdim. O ýerde hiç hökümetin dahily ýeri ýok. Dogry aýdym. Bärde hiç ýalan söz ýok. Ýani Farhad akmak, ýa-ni o söýgüsini adyny maskara etdi daýry. Şördünün şoň akmaklygy belli de. Son söýgüsiniň emosiýony sen döwdüňmi? Awa. Doğru aýdy. Dövüptür diyelim, şartlık dövüptür diyelim. O dövdü şartlık, yani boynuna yamaldı erkek yani. Şimdi şartlık şunun söygüsünün, imosunu dövmek için söygüsünün nomberını nereden bile, imosunu nereden bile şartlık? Şartlık iyice yatıp parlak yani. Var mı senin şeyleri tebiri gücün? Şartlık. Var mı sana ait bizim bildiğin sana parlak kralı? Ya men palmança der bilmek kyn däl. Oldu da onda şu zatlar özü edip durmaktı. Men hazırım bağışlarsın arlığımı yırtıp aýdyp otyryn. Özün günahkar, özün ettin, özün öz elim bilen berdin etip diýär berim. Men onu çöpten, musurdan çıkaracak onu. Onu etip özün çöpün musurun içine vuruyor. Sineklerin içinde aýlanyp ýörer. Öz akmaklyk etdi da onu. Öldü günahkar. Karacaoğlan sana diye şartlık sen rolun go oynayan malades Atawaýdy. Atawaýa bolal Atawaý pahyra betener ýakty bolsun. O gayret edin o şu ölüler bir koyun o gayret edin o Hudadan korkanın gayrı. Şu
Ölüler bir yerinde koyalım. O. Söyle mi başka tavalınız yok mu? Yok sol ini sen özüň sol Azatlyk radiosynyň Türkmen gullugynyň müdüriniň şu zatlara sen şoň makalasyny okudyňmy? Düşünmedim. Şoň makalasyny okudyňmy? Näme diýen? Şoň rus diline ýazan makalasy var şo Türkmen gullugynyň müdüriniň Farruh Yusufi'nin rus diline ýazan nemesi var. Ay, olay bolgusyz zat. Şo taýda ýaman täsin zatlar aýdy şo Santa Barbara bollo taýy. Sen muştokloň saatlyk berip dur Farhat Erwettir diýe. Saatlyk gitti. Korkuzup dursan gider de şartlık. Fakat Şalaytdymy? Yaman bizinkileriň provokatorlar, yaman neme sorawlary berýärler. Özüňiz Türkmenistanyň bolsaňyz daşary ýurtdan birisi de şeýle jogap berde gelip nemedi bilersiňizmi? Şart gelýär. Can gelýär. Sana duýduruş berýärler, Farhat Erwettir berip durdy. Ya Farhat entak açyk bir nemestin. Allah ýol berse ondan çıkarıp berjek diýdim ben. Aýtdyma fakat rasminke geçeli, turnировка edeli, ondan Bu gedegem döwlet şarty etdi. Bu da ýokary tükürdüm, murt aşak tükürdüm, hakkal var. Şarty senden burada sorajak Türkmenistanyna koronavirus barmy diýip soraýar. İrland Mirakow. Men koronavirus bilen bir zat bolup da diýip görem, bak hiç ýerde. Görmediklerimi men gördüm diýip bilmerme. Gördüm bilen görmeden näme aýtjakdy. Şatlyk daşogyzdan göçüräýmesinler Farhat üçin sendiýe. Öz Aşgabatda göçmek niýetim bar, hani ýani etip. Onda sen merkeze barýan da, ha? Şatlyň interneti däldirä otyrdy ýa. Ýa-da şular ýaly. Onda aýtjak goýjak adyňyz ýok bolsa, Bolýa ýa syýlaşym üçin sag bol, taňa rakatym. şu efir jemläýändim. Şoň üçin onuň ýa men sizi efiriňizde dinledim-de. Şu ýerde bir zat aýtyp geçen, ýeke jogurdat, onam siz öýdüňiz, agdyňyzy türk goýup berdiňiz, ýa-ni kommentariýalaryňyzy okap otýanda siz ekrana goýup otyrsaňyz bolýar, şonu okaýan-da. Şu ýerde bir aýtyp geçdi, Farhat orsetde okarýalyk, ol rus dilini gowy bilen ok. Şoň üçin men şu ýerde Farhaty ýüzlenip aýdýan, eger Farhat görýän bolsa, Farhat senden uly höwes bilen haýyş edýän Aleksandr Pushkin'in ili Lermontov tapawy ýok. İslendik bir rus ýazyjynyň goşgysyny, 3 kuplet goşgysyny lawgylja edip sen ýat tutma. Ýöne okap beräýsin bize. O canlı Türkmen dilini doğru gürlep bilmeyen adamdan, Türkmençəni doğru absüzat edip bilmeyen adamdan sen ulumuna sıfatında üniversite kurtaran adam, sen onu nerede düşsen 3 kuplet koşuk sonra bilýär. O nereden bilsin onu? Sen şonu yekeci kuplet sorasana, artıklayacaktın sen. Sen yekecesini sonra ikisini üstüne koştun. Neme? Şat senden haýyş edýärler. Farhady döwmen goýma, Niýazy bilen çaý içeni diýäçinmiş, onu anyklasana diýe. Sana gerek olsa. Niýazy bilen Farhat çaý içmiş. Şatlyk bilýärmi şolar ýazar sen? Ýok, o ýalanda bilýärmiň diýe, näwol? Şonu anyklasana diýe. O ýalanda. Ýöne men dogrusyny dogry aýdym. Men özüm öňkü prezident bilen çaýym içip gördük.
Men şoň öňüne çykyp goşgam aýdyp gördüm. Şu öňkü prezidentiň elinden men gyzyl spoçka da alyp gördüm. Bayragam alyp gördüm. Video ýargymy ama TikTok'ta da goýdum şonu. 5-nji klaska. Ştaýda ähim malades şatlyk onda seni Aşgabatda çekýän bolsalar eden adamyň ýerine gowuşup durda. Bölüm başlatma edýärler. Aramyzda nitmez şatlyk seni küýsärsi. Ya, şatlyk şirket ne diýişler ýa-da menem aýdym köçe süpürýän diýär, tualet arastalaýan, bazarda arba sürýän. Şeýle kazanç edýän. Düşnükli. Başka aýdylacak zat ýok bolsa 3 sagada geldi ýene efir. Şoň üçin şatlyk sen stream ýardyň näçe sagatlyk? Näçe sagat men düşünemem. Ol belli 50.000 sagatlyk, 100.000 sagatlyk zat diýip şeýdip oň nemeleri bar. Kategoriýalary bar. Men üns vermedim aý. Şeýlemi? Sen birinji paket aldyňmy? Men paket alamak men Google'dan girdim stream etip yazdım çykdy. Edwatyn sen kelak arkanda surat koyup bolanok da men onu tölemedim. Men neden töleýin onu? Men de satyn aldyň diýip neme şeýit düşündim onu. Näde o? Ýok, satyn alyp menden millionermi? Farhata haýşda daýmasam? Sen de o şartlık şonsuzun öyle var. Bankını boşalttılar. Yerim adam bankı. Aşgabatda geçirýän bolsalar alarsyňmy? Farhada haýşdadyr. Tamam. Ay Merkez Bank'tan verenler için sırma gayret et. Cevabı bir değil canlı. Sen doğrudan da min her şeyle diýerler. Mesela Türkiye'de planyny tapdyrdy, planyny vurdurdy, on etdirdi, mun etdirdi, şartlyk etdirdi diýerler. Ay näli düşündirýin adam bende nemet mesela bir zatdan görýär diýär şoňky ýalak. Men kim olur kim? Men bir обычный bir blogger. Yo, menini şu adamdan aýdýan zadyny bir ýere goýýan, beýleki ekranyndan sen bütün edýän çykyşlaryny seredip men sen beden diline ýazyk jestler diýär. Şoňa diýär. Onun aýdýan fantaziýasy bilen dinle. Ha? Sen internetin doňa. Bize işlerden Ay sana da hücum edilmedi diýen ýere. Salam aýdym. Salam aýdym diýin. Salam bermeli ýatdan çykardyk näme boldy? Karajoğlan Türkmen senden sonra Azat barada bilýän zadyň barmy diýe? Azat İsakow. Azat İsakow var adamy. Netip boda o arada ýakyn günde gowy gepleşik çykarjak. Ähli hakykatları. Şu hakykatlaryň basylypdyrmy, hakykatlar Türkmen hökümeti onu alyp gaýdypdyrmy? Ya näme edipdir, näme bolupdyr? Näme üçin o aradan yitip gidipdir? Şeýle ýöne şeýler bir mysmys ýöne men taka aýdaýyn, ýöne mysmys görnüşinde aýdyp bereýin bir zady. Çynmy ýalanmy onu özüňiz kesgitläň, ýöne awtor hukuklugy aýdy şerde, liboy bir ýerde goýsa, göni Döwlet Baýhan kanalynda hakykat hemişe aýdylýar. Ýalan çyn şoňky ýalak. Azat İsakow eşitişime göre, naprimер, Rossiýada şu jenayetle meşgul edýärmi? Adamın alýalarda basýarlarmy? Bilen çemenöre hat ýazýarmy? Ana çemenöredin şu aralykda bahanylyk bilen näme diýäni, men näme diýdi? Azatlyk zat diýip nämeden bolup,
her hilekaryny Azat Isakov näme zat diýerlerdi. Indi özüňiz mysal etdiňizde Farhat diýe ol Jitnikowda diýe ýene näme diýe onuň Azat Haytbaýew ol diýe Çärjewde diýe Plan Abdelde diýe ýene nämede diýe özlerim diýe tutmasdan maglumat almak kyn diýe. Maglumat almak kyn bolýarmasa olar nädip onça da bilip bilýär. Ýa özüň aýdyşyň ýaly palçym sen palattyral diýişiň ýaly. Olar näme palmançym ýa palattyryam men bilemok. Şonuň aýdýanlar dogrymy? Ýok, o biren dogry ýalyn düýünden. Mene anlamak doğru aýdyn. Ne wagt gelende men aýtdy diýersiňizde. Hemme zat özü gaýmak bilen ýokary çykar. Senden bir zat sorayım da eğer şu malumat yalan olan olsa şu Rusya'nın İçeri İşler Ministrinin orunbasarı yolbaşçısı kimen bolsa şu resmi ýagdaýda yazılan arza şeyle cevap beripdir. Yani şu pelanca çiğsonun pelanca yılında yani şu Azat İsakov Domodedow aeroportundan Türkmenistan'ın Türkmenavat aeroportuna öz islevi boyunca gitti deyip görüp yazılı cevap beripdir. Onda bu yazılı cevap şu İçeri İşler Ministri tarafından verilen yazılı cevap sence ne doğru mu? Ya indi diňle şu ýerde nomer barmy? Näme nomer barmy? Şu ýargyda İçeri İşler Ministrliginiň nomeri barmy? Hem zat var. Hem zat yazılı görkezdi. Onda bağ olsa siz şoňa jaň edip sorak gördüňizmi? Soralı şol. Şol soralı üçin yazılı hem yazılı cevap berdi. Ya bir minut diňle jaň edip sorak gördüňizmi? Şol haty berenden soň jaň edip şondan täden jaňlaşyp soramaly ýa-ni. O şu hattak nomera jaň edip sorak gördüňizmi? Siz özüňiz sorak gördüňizmi şonu? Yok, mesela ben soramam onu hukman Onu sorak soraýyn şonu. Yazılı verilen zat tasdikname hükmünde geçen yokmuş mu? Diňle maşynyň bir häsiýeti bar. Maşynistwaň bir häsiýeti bar. Bir maşynistwaň meselem nomer goýa şu nomera birden Azat Isakov sorasa, hawa içeri işler ministri diýip görlemeli diýerler. Şunduňmy? Aslında men Rossiýada tanışlykän bizde de Hudaýa şükür. Men jaň etme sorak gördüm. Hiç kim içeri işler ministrliğinin nomerini değişti ýerem ýok. Zaten ýok. Toýda paddelka dokument. Şeyle ýagdaý var. Eger maşinistwa bolan maşinistwa bile bolan bolsa şol zat eger şol Moskwanyň içeri işler ministri tarapyndan gelinen şol hat eger häzir şol bütün sosial mediada halkara goramalarına bile gitdi. Onda ona Rusya devletinin hökümeti yani eger ona tepki vermeli yani karşılık görkezmeli. Doğru değil mi? Näme üçin şol Azatlyk radiosu çıkaranak? Şahaty. Şahat Azatlyk radio. Azatlyk radyosu bile o näme çıkaran yok. Onun yani işler çıktı da ödüňiz ýa aýtdyňyz da o yalanlar aýtmak bolmaýar. Значит çıkaran şu zaten yalanlygy belli. Seret. Yeni bir zaman üstüne geldin sen. Ne için doğru attın? Ne için Azat bunda çıkarmayan olsa ne için Azat bunda yolbaşçı seninle telefon bağlantı girdi Nuri'nin nemeleri sonra. Ay ne ölen tärekär açan bolayım atalar. Buyur işte onda sen apsüjler edin ve sana Azat'ın Türkmen kulluğunu. Biz neyden apsüjler edelim? Men kim verdi? Men hiç kim. Biz kim? Biz işler çıktık. Çıktık ya biz. Siz apozisyoner yine näme diýip burlaýaňyz ha? Şatlık sen o işler içerisindeki insanlar. Sen kenara çekilersin. Başkalarcın kalmıyor. Şunun için gerek yok. Ona azatlık cevap verir. Çıkarmıyor. Ona adadın şatlık tarafından tayarlanan videolarına garaşmaktan başka çare yok da. Yönü mene doğru aýdy. Hemme değişti. Rossiýada ýaşaýan adam bar bolsa, döwlet gaýrat etdi şu efirin soňunda şu haty imini sene bara, şonu Allahny neme diýip sepläp goýay. Goý dem Rossiýadakylar men tanaýanlar bar bolsa, sizde ul haýyş meni gollaýanyňyz üçin şu nomeri anyklamak kyn däl. Şu nomeri şu haty alyp içeri işler ministrligine ertip berseňiz, şu hat sizin kimi size değişlimi zatmy ýene näme diýip şonu berin. Belki ol maşynistwadyr, belki ol padjelkadyr, belki ol çyndyr. Soro ullahan. Şol hatyn eger hakykatda eger ýa senin aýdyşyň ýaly eger yalan bolan bolsa şu Moskwada ýöreke şu halkara guramalary bar, bilýän bolsaň. Şol halkara guramalarda şoňa baryp şol içeri işler ministrine şol adamy özüniň ýany kabinetine ýani şoňa baryp nowata durup girip şonda 100 ol şonun nämesinden jogap alanda şol şey diýip özü de aýdan. Bu bir. 2.
Ondan sonra edu şu Ya sen eşittin söyleyeyim mi? şu karpunin deyilen özü indi bu aradaki ähli meselenizi bu aradaki ähli malumatınızı Türkmenistan'ın organ edarlarından soran bir yere cevap ver otur diye. Indi eğer şu zatlar sana için yalan olsa onlar hemen şunun karşısına çıkan halkalı kuramı olsa kim olsun tapağı diyor. Onda Rusya devleten şunlara karşı kaytadan bir neyme kozgavilerdi yani. Ben bunu diyecek olan yani. Düşündün mü? Anır gitti mi gitmedi mi? Ona giden olsa da hükümet cevap verip gitmen gizlep saklar. Rusya'da git koy vermen gizlep saklar. Duran sonra Rusya'da. Rusya devleten bunun için cevap verdi. Çekildi. Cevap verdi. Halkara kuramlar onun namı. Eğer hakikaten halkara kuramı durana. Hükümet ona da cevap versin bu hatayda. Ya doğru men prosta umuman diýotyn. Şoňa jaňary sorak görün men başga iş tapyjak. Bolly men şonu anykla diýen. Can etmek beýle dursun şol içeri işler ministrliginden birinden haýyş edip şo hata ekidip şo taýdan sonra şeýle bir bölümi zady ba bolsa şo bölümüň özüne çenne baryp şo taýdan soratdyraýyn. Allah. Bolly. Adam sağol sen aýdan dogry diýersiň. Kendiňe aýdyp beýip ýörüp näme etjäň? Men anyklap görem soň aýdýan. Can edip görem soň aýdýan. Anygyny ýetden soň aýdýan. Şoň üçin özüme arkayn bolan soň wagt gelende şu Adat Isakov barada gowy sowgat taýarlajak diýen. Sen birinçi bize Wagt gelende. Nokan geçirip ondan sonra Azad'a geçer. Awa, şo Farhat barada Nokan tamamladı. Uzağa çekdi. Ya pul verenden soň goýajakmy? Bir adrak bir ya çempionat mire çıkmak için adam näçe trenirovka geçmeli? Trenerlerin näme işleýär? Katı yoş işleýär trenerler. Taýýarlyk. Ay borda. Onda şuň keyfi üçtaýda jemläliň 3 taýda geçdi. Jemläliň efiri. Döwlet men sizi öz efirime çağırıp bilenmi bir gün? Çağır. Näme üçin? Tema näme? Tema opozisyoner sumaklar hakda sizin fikrinizi bilmek. Yok. Men şuň Rozvay sizi. Rozvay biljekler. Men özüme jogap berýän. Şuňky gepleşmek bilen kellemi alıp kenara koy, opozisiya sumak diýerken, haýsy opozisiya sumak barada eger bir tema alıp barjak bolsaň, efir alıp barjak bolsaň, gülü o şahsiýet bilen barada özüň alıp bar. Mene hiç koşacağım bolma şartlık. Men sana pelazat diýjegem de diýmene hakymam ýok. Gerek ýok. Men bilýän emezat, baş barmam ýaly. Ýöne menim öz bilýän men umuman onu näçe soradım. Soradymdan sebäbini aýtdym. Men aslında da çağıramda da gelmeyeceğini bilýän. Ýöne prosta şerde. Teman ýalňyş. Teman ýalňyş. Men näçe barmaýyn? Aýt dinler. Hawa. Adam psihikasyny barlamak. Psikologik laboratoriyada işleýänmi? Ya psikologik lukmanmy sen barlara şartlyk? Näme sen? Canım doğru, näme sen? Yok. Bir karşında oturan adam, bizim yalı adam sen, doğru mu? Ava. Bolýanda. Adat barada video taýýarlayan bolsaň diýe oýlanyp taýýarlaşatyk diýe. Bolly. Benim şonu bara dogry aýdym, maňa halk kömek edýär. Halkyň kömegi bilen men şonu taýýarlajak nesip bolsa. Halkyň kömegi diýende şu aktivist sumoklar diýenden şol chatlaryna, patlaryna oturup TikToklaryna eýlede şolaň gep gıýbatlaryny taňa ýetirýänlermi? Ýok. Farhady hatan beter ýakynan tanayan dostlary we tanışlary we Farhadyň ýüzünde ýören adamlary we her bir basan ädim neçeli.
Netip bolsa ýene azrak, öňe 22 baskançakdy, indi netip bolsa bir 4-5 baskançak kaldy. Onda sen Aşgabatda gowy yer bertirler da şart. Ha? Aşgabatda baran soň kabinetiň suratyny çekip berdi. Eşitlen. Aşgabatda baran soň diýen Eşitlen kabinetiň aktifini suratyny keseli. berdi. Näme kabineti? Aşgabatda baranda diýen Aşgabatdaky kabinetiň suratyny berdi diýen. Kabinet näme işletine bizde Hudaý diýer. Sen yap. Office. Ofis. Risk bolmaý. Patron da devlet. Razvay sağ olun. Devlet sağ olun. Sağ olun. Risk sağ olun. Sağ olun. Ýöne ýan kaýdan şu haty alyp barlak görün hökmany pursatdy. Onsoň Sen pikir aýtdyň, men şol hatyňyna düşüp görjek. Ne diýip bolsam? anyklap görün. Bor. Böyle. Böyle hazo. Onda Rozvaýakka aýtjak jemleji sözüň barmy? Sen sesiň ýapyga. Dur. Sesiň ýapyk. Ben açtım. Dur. Bol. Açıkladım yok devlet ne mi diyeyim? Açıkladım ben bundan açtım hem zaten. Bu diyecek zaten şu vatandaşlara, ildeşlerimize, rayatlara esasen şu apatisi işinin içerisinde görevlerimizden hazırım dinledik de olur. Şartlığımı o yüzden bağlandı. Aydıp durayım. Aydıp durayım. Baskanacak kahvaltıyız diye. Yürümkü baskançaktan 4-nji ägerlik diýdimi? Şonun için şu baskancağa ayak erdim atan vakti temmän oýlanyp atın. O başkan baskançağın asıl manasy näme? Näme etdiler, näme goýulýar? Son şu baskançaktan ýüreğimizde kuşman bolmaz ýaly. Başka diýjek zatym kalmady. Devlet. Düşünüp öýüne soýgala. Karazowlan. Merada bir ýana goýun Suat, Azat, Isako, Kepka däl, Azat Türkmen üçin hereket edeli. Ol Kepka diýmek göň etmesilik. Aýdyşyň ýaly menem şoňa garşy. Ýöne göreberýäs. Elbetde hökümet ele geçirenden soň ony bir azatlyk, erkinlik, hak hukugyň görüşüjisi höküminde görkezmejigi ol köremälim. Şoň üçin göreberýäs. Onda mehmanlar ýeti dilleşler, gadyrdan tamaşaçylar. Şuňky efirimizi şu taýda tamamlaýas. Niçki tona bir yazan tesiri var. Şonu koysan ekranda görelim de näme diýip ýazykdyr. Niçki tona diye. Tına mı? Niçki tına mı? Näme diýip ýazykdyr. Ha. Niki tuna. Vay Kaýgetme, gowlaşor hemme zat diýe. Henne kovlaşsın Allah'cığım. Benim niyetim şol. Bilem son isleýär. Keşke şu kovlaşsa dünya. Tesirler bilen gönýälim alyp baran ähli toňunamyza minnetdarlyk bildirýär. Häli şo aýna barada habar berdiler. Men özüme tanamak maglumatym ýok. Dogry aýtsam hakykatdan tutulan we göýberilen çykan bolsa gözümiz aýdyn bolsun. Awy we pawarada da go habarlara garaşýas. Ömürzok Ömür Kulüfün akvali Azat Isakov'un akvali ve pa Orad Muhammedov'un ve pa Çopan'ın akvali ve has önkü görüşücülerden Gulgelli Anan Yazf'ın akvali şeyle de beyleki Türkmenistan'naki
siyasi tutsogluň hemmesiniň ykbaly bizi gyzyklandyrýar. Siyasi tutsogluň hemmesi hiç hili şertsiz, gıyşarlyksız göýberilmeli. Şu iki sany oturan, şonu eşitsin. Belki Siyasi tutsogluň hemmesini azatlyk. Yeni şulardan bir zat belirleyin de öyle. Yani şartlık öz dili bilen aytdı emmemizin dikkatimizi. Şularda şu benim öz görüş rezultatım eyyem şu oldu. Azat bu arada men kovma olmak tayarlayacak. O hani Azat Türkmenistan'dan başka yerde mi görürsünüz değil. Eğer der ki Türkmenistan'da gidip yine onu zorla bütün nemeleri ondan alıp yine etip olsette onu Türkmen'in öz apozisyona halkına karşı Azat'ı ulanacak olup şotayda görkezi ben bilirler. Veya Azat'ı gerek olsa Türkmenistan şeyle oyunların içerisiyle Azat'ı yine şotayda vremenini koyup başka birilerinin kontrolü göz astı nemesinde Azat'ı şotayda bir neçe vakitler tutup saklaman bilirler, devam ettirip. Şunu da belirlen adımlar. Bir ağız gök gürlenende adamın gürleyen gururunun içerisinden ya size diyen sözünün içerisinden inne ya soğurup alacak olmuş onu. İnnenin nemesinde neyle sapak geçiren son şolar ya sapak geçirin o. Yine bu belli oluyor son hem mezar. Yine Nusoygala deret Nusoygala demedi. Aydılan ne etse tova ettirerler dileni. Etmese cinayetkar yasarlar azattan. Erkek gurrun. Yani cinayet ediyor diye. Sebep yani cinayet ediyor diye Azat'ı cinayetkar hükmünde görkezi olmaydı. O şartların pozisyası değil, anarkların öz pozisyası. Onların pozisyası, şoların pozisya taktikasını şartlık düşündürüp aydı otur şutayla. Gerek olsa bundan sonra Azat'ı izne götürüp orsetten yine enemin orsette değildiren mayttıran bilirler gerek olsa. Diktatörlük rejimine göre bizim hemmemiz cinayetkar, hemmemiz terörçü, hemmemiz ekstremist. Şunu yadınızdan çıkarma. Webpany, oradı, azadı, yine bir neçe öňe çykýan, kelle oltukda görüşjek bolýan watandaşlara bu günäleri ýönkäp siz kanalyňyzyň reytingini, kanalyňyzyň puluny köpeldiňiz, awraýdan gatýaňyz diktatörlük rejiminiň eline sowgat berýäňiz, pursat berýäňiz. Şoň üçin kanallarda çykyş edeňizde aýdýan sözleriňizi saýlan, üns berin. Mendene pas diýen ýaly hakykatdan hem şeýle. Bundan soň kim kime näme diýipdir? Kim näme edipdir? Kim kime alajak bolupdyr? Kim näme mesele şonu etsinler? Bundan soň bizim wezipemiz halky jewsleşdirmek, agdy birligi, dine agdy birlik üçin bileleşip Türkmeniň erkinligi, azatlygy, hakykat üçin magnitni meydança döretmek, şu zatlaryň hemmeti biziň esasy maksadymyz. Şoň üçin bu gurrunlardan çekilýän. Rozwayakka täze kanalyna çykyş etse gerek bolany o taýdan çykyş edip bilýär. Biziň hiç kime şunu etme zat diýip nemämiz ýok. Oň daşyndan siyasi tutsaglary barada ejir çektirilýän ýa ejir çektiriljek bolýan watandaşlarymyz, aktivistlerimiz barada näde kim bir guramaçylyk çäre geçirýän bolsa şoňa gatnaşýar. Onuň gurruny ýok. Men şu wagt studiýada aşakda görýän Divizheniya partiýa näme reform Adalet we Galkynç partiýasynyň Türkiýedäki orçça terjime edilen görnüşi mahkama şeýiniň nemesi. Mahkama şeýinlik fenomen almaýandalar ýerlerine. Arkaýyn ol. Politiski turup. Itiňiz biýseň adyň ýok. Sen efire çykmaýan. Şoň üçin onda da näme diýär? Teret salam diýär. Men niýe
saatlık sıhif awa goşup bilir misiniz? Men görýän olar ýalakay näme gerek bar? Özüňi peteltmäge, kiçeltmäge. Şoňa mehribanlygyny Bitirelim. onu täze görüş tapgyrmyz. Agdybirlik, jewitlik üçin görüş tapgyrmyz. Her bir watandaşymyzyň ýeken diktatorlyk rejimi tarapyndan aglanmazlygy, ýitirme edilmezligi şolara toplama jenaýatlaryň ýönkülmezligi üçin biz hökmany huratda bileleşip agdybirlikde hereket etmeli. Gorunuşda galmalar aýytlaýjy hüjüme geçmeli. Aýytlaýjy hüjüm üçin meketek ýara, yeketek çäre agdybirlik. Agdybirlik ýola goýalyň. Bu gıйbat gurrunlary kim nähil bolsa şeýle bolsun. Eger bolsa, poklu bolsun, kezzap bolsa, näme bolsa şo bolsun. Gelin gayrat edin ekranlarymyzy arasalaly. Özümüzi arasalap, özümüzi düzeltip bilmeýän bolsaňam, iň azyndan şu ekranlary bir arasalaly. Men sizden haýyşym. Men şoň üçin bundan beýlek şoň üçin alad etjek. Kim näme diýipdir, kim näme diýe, odlo taýda halka Allah otur, alacak bolup otur, boş wada berip otur, öjükdirip otur, näme şonda. Şu wada etjeni biz hakykatdanam täherçe bir çigit ýaljak akylly olan adamyň göz ettirip biljek bir topar masallar bolup geçdi gözümüziň öňünde. Ekranyň öňünde bolup geçdi. Şu zatlar seljerip, şu zatlara akyl ýetirip howpun inni, gaty ýakynlygyny bilibem. Ýene öz nefsimiz. Ýene men, diňe men bilýän, diňe menki dogry, diňe men diýenim bolmaly. Boljak bolsa, ýa-da bir ýerden kursalarna men näçe adam satyp, iň ansat durmuş adam satyp ýaşamak diýen bolsaňyz, sizem beýdip ýaşarny etmeň. Sizem hökman näme atýarlar? Sizem zynnyny görýäňiz? Ýok edýärler sizem. Şoň üçin gedip size ýetjek derece ýetip güjara bolmanka oýanyň, tijeniň, jewitleşiň, agdybirlikde görüşüň. Haram horlara, haram dağlara, haram zadalara garşy. Tesirçiliğin hemmesinin el yüzü dert görmesin. Näme diýe? Agdybyra taňry berdi. Käbir tesirler bar. Men o tesirler goýjak şo niki tuna diýämi näme? Sen durmadan çemenöre bardatlar diýen, çemenöreň öz kanaly bar, öz topary bar, çatlary bar, şo bar, bu bar. Şo taýdan ýazy bilýän, şo taýdan diýip bilýän. Mundan soň şuňydan inni men häzir jemleýän efiri. Mundan soň kim biriniň üstünden şular ýalaky tesir ýazdy, goýanmak. Hetden aşa gitse, blok. İsle kanaly beğenme, dislike koy. Tutuş bir tanışın bilşin var orta, barin gelip dislike koy. Nämeseňiz o nedin? Bu virtualny dünýä meni gyzyklandyran. Şoň üçin. Esasy hakykat. Hakykat üçin görüşeliň agdybirlikde, agdybiri taňry bir, agdalany gaňry bir. Eger gaňyrtyrmajak bolsaňyz özüňizi, onda agdybyr bolun. Toba gelin, agdybyr bolun. Ýagşy niýetiň özü döwletiň ýarsy. Şoň üçin mehribandyk bollar. Köp sag bolun.
Rodwayakka efire goşandyň üçin, çykyşyň üçin köp sag bol, aýplaşmasanem. Yok, Her kimin öz bir syýasy garaýşy, pozisiýasy yok, bar. ben yok, mesela Allah. Dostluk aýratyn, syýasy hereketler, syýasy göçümler aýratyn. Şonu bil, emmekşem şeýle bilsin. Dostluk hiç wagt syýasatda, syýasy göçümlere çalyşylanok, biz onu bilýär. Şoň üçin ýagdaýa dogry düşünmeli. Sadece ol taňry alkasyn. Sen sağ ol. Bizden ayrılma. Nemeden soň, efirden soň nesip bolsa gürleşer. Onda häzirlikçe köp sag bolun mehman doganlar. Bir ýerde şu syýasy tutsaglar bilen baglanyşykly, wepa, adat. Ondan biziň Türkiýedäki studentlerimiziň jemgyýetiniň başlygy alanyp, äkidilen alanyp otalynan ömrüzok ýa-da gulgelli anan ýazyp ýaly we beýleki adyny sanamadyk. Ekran yetmeýär, hemmesini goýjak bolsaň, dereksiz iten tanjary wakalar bilen degişli, ilteşikli diýilýän, dereksiz itirilen adamlar bar. Şolara ýatlamaly. Şolara ýatdan çykarmaň. Hiç bir edilýän syýasy jenaýaty ýatdan çykarmaň. Hemmesiniň hakyny, hukugyny soran, talap edin. Olar pida boldy. Haýsam bolsa bir wagtda. Inni siziň pida edilmejeňizi hiç kim garanti etmeýär. Gerek size degelýär durmuş, gerekli çemçe şuny ýadyňyzdan çykarma. Daşary ýurtdaky lider ýa şoňa meňdeş ýa ýene bir zat diýenler pasportyny niren pasporty bolsa bolubersin. Hiç nähili güýçli, nähili pully bolsaňyz boluberin. Tapawdy ýok. Fursat gelenne agdy bir bolunmasa, jewitleşilmese, bilelikde ýekece düşman var, haram dağlar, haram horlar. Şulara garşy pek niyet bilen, arassa ýürek bilen, kezzaplardan, adam satýanlardan, şugulçulardan saplanyp şulara garşy bilelikde durmasak, pasportyňyza, watandaşlygyňyza, baýlygyňyza seretmän size maliýalar äkidiýärler aňry. Siziň hem kasetaňyz çykýanmy? Siziň hem kasetiňiz çykýar. Towa kasetaňyz. Ya başka kasetalarınız. Evet, estağfurullah. Yo doğru da canım yani. Şondan değilim ben zulümün gücünü, zulümün ayağını, zulümün neymesini, praktikasını gören yoktular. Başına gelende. Ondan sonra bilirler. Şoň üçin mehriban doganlar. Her birimizin Türkmeniň agdy birligi, jewitlik üçin edýän dogaňyz, niýetiňiz, işiňiz, niýetiňiz hemmesi Allah'ın dergahına kabul olsun. Üstünlüğü yeňişli tepkitlere yetsin. Köp sag bolun. Sabır edip, üns verip, dinläňiz, tomoşa edeniňiz üçin, gollap duranyňyz üçin, begenýanyňyz üçin, gollaýanyňyz üçin hemmeňizden Allah ýalkasyn, Taňry ýalkasyn köp sag bolun. Salpdy görşelim. Gücüm başladan. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.